Salam el hormatly adamlar. Garaşsyz wagt bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen taşdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şogun hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň sany ulgy markaly geň işleýän mejlisine geçirdi. Onu ykdysadyýatyň pudoklaryny ýubiley ýylynyň 9 aýyna alınıp barılan işleň jemlenildi. Salam hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary, salam hormatly adamlar. Bedenen şu Ministrler Kabinetiniň sany uly markaly geň işleýän mejlisini geçirýär. Möhüm ähmet bolan bir mejlisde ýurdumyzyň ykdysadyýatynyň pudoklaryny ýubiley ýylynyň 9 aýyna alyp barılan işleň jemler. Prezident maksatlamalaryň hem ýurdumyň durmuş ykdysatyny ösürmek goýunça kabul edilen beýlek hem maksatlamalaryň ýerine ýetirişine aral maslahatlaşar. Mejlisiň dowamyna bir ýakyn wagtda hem öňünde duran wazipeler hem kesipler. Biz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatlarlarynyň aýrar hem ministrleriň şeýle Olaýatyň häkimleriniň hazabatlaryny dinler. Olaryň işine netijelerini baha berer. Hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary, hormatly adamlar. Häzir şu geçen 9 aýyna ýurdumyzda alyp barylan işleň netijeleri barada hazabat bermek üçin Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Berdimuhammedow söz berýär. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Berdimuhammedow halk hojalyk toplumynyň pudoklarynyň durnukly ötüşini tasdiklayan 9 aýdaky makro ykdysady görkezler barada hasabat berdi. Garalýan urdy jemi içerki önümiň ötüş depkini 6,2 götürme deň boldy. Teljerlen görkezleriň netijelerine laýyklykda ministrlikler we pudoklaryň dolandyrjy idarlar boýunça ýanwar-sentýabr aýlaryny önürilen önümleriň möçberi 2020-nji ýylyň degişli döwür bilen deňeşdirileni 6 götürme artdy. 3 şäherlikde bölek harit dolanşygynyň möçberi geçen ýylyň şol döwür bilen deňeşdirileni 16,7 götürüm, daşar sewda dolanşygynyň möçberi bolsa 12,3 götürüm ýokary boldy. Şu ýylyň 9 aýynyň netijeleri boýunça iri we orta kärhanlar babatda aýlyk däkmet haklary 2020-nji ýylyň degişli döwür bilen deňeşdirileni 10,5 götürüm ýokarylandy. Maliýeleşdirmeň ähli çeşmeleriniň hasabyny özleşdirilen maý goýunlarynyň möçberi 17,9 milliard manada ýetdi. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmeň maksatnamasynyň çägini gurmagy hemde durukny täzirmäge meýilleşdirilen 275 desgalardan 37-siniň guruluşy tamamlandy. Şol desgalaryň 165-siniň guruluşy gurnama işleri, galanlaryň bolsa taýýarlyk işleri alınıp barýar. Vice-premier gurulýan täze desgalarda ýokary gödäwçilik edarasy tarapyndan geçirilen seljerme işleriniň netijeleri barada hasabat berdi. 2021-nji ýylyň 1-nji oktýabryndan ýagdaýa görä ýurdumyz boýunça iri önümçilik we durmuş maksat desgalaryň 62-si ulanmaga berildi. Hasabatyň şäherlerini şu ýylyň oktýabr aýynyň dowamyny ulanmaga berilmegi meýilleşdirilýän binalar we desgalar barada maglumat berildi. Mali we Ykdysadyýat ministri Serdarow garalýan döwürde milli ykdysadyýatymyzyň ötüşiniň netijeleri barada hasabat berip, şu ýylyň 1-nji oktýabryndan ýagdaýa görä döwlet budjetiniň girdeji böleginiň ýerine ýetirilişiniň 1,9,2 götürme, çykdyjy böleginiň bolsa 98,1 götürme deň bolandygyny habar berdi. 2021-nji ýylyň ýanwar-sentýabr aýlaryna ýerli budjetiň girdeji böleginiň ýerine ýetirilişi 102,2 götürme, çykdyjy böleginiň ýerine ýetirilişi bolsa 98,9 götürme ýetdi. Hasabat döwrüne içerki toparlaýyn we sewitleýän mejlisleriň ýüzlerçesi geçirildi. 9 aýda döwlet eýçiligindäki desgalaryň 80 hususlaşdyryldy we döwlet budjetine 361.356.908 manat geçirildi. Döwlet eýçiligindäki desgalaryň kärennesi üçin 146.969.200 manat alındy. 3 şäherliň netijeleri boýunça milli ykdysadyýatymyzy ösdürmäge gönükdirilen maý goýunlaryň möçberiniň jem içerki önümiň ötüşine bolan gatnaşygy 16,2 götürme deň boldy. Garalýan döwürde 2021-nji ýyl üçin maý goýun maksatnamasy 48,6 götürüm derejesinde ýerine ýetirildi. 9 aýda özleşdirilen düýpli maý goýunlarynyň 49,2 götürme önümçilik toplumlarynyň 50,8 götürme durmuş meden maksatly desgalaryň bina edilmegine gönükdirildi.
Şeride milli maksatnamalarda keskittiren işlerin yerine yetirilişi barada hasabat berildi. Hasabat döwründe düýpli maý goýumlarynyň 1 milliard 764 milyon 389 müň manatda ödüşdirildi. Sonra statistika bardaky döwlet komissiyanyň başlygy Bolbekow ýurdumyň ministrlikleriniň puduklaýyn dolanyş idaralarynyň şu ýylyň ýanwar-sentyabr aýlaryndaky ykdysady görkezleri barada hasabat berdi. 2020-nji ýylyň degişi döwür bilen deňeşdirilende Senat pudugyny önümleriň köp görnüş boýunça öňürilýän meşhurlarynyň artýanyny bellenildi. Uly kommunikasiýa ulgamyny bu Senat tuplumyny oňat makro ykdysady görkezler gadanly. Döwleti degişli bolmadyk bölekde de oňy netijeler ýetildi. Statistika bardaky döwlet komissiyanyň başlygy şeride gödäwçilik edýän ulgamynyň işine statistika maglumatlaryny toplamyň kädirki zaman usullaryny, şeride Türkmenistanyň 2019-2025-nji ýyllarda sanly ykdysadyýet ösürmek konsepsiýasyny kesitenen wezipler ýerine ýetirmek orny öňde barjy tehnologiýalar ornaşdyrmak hasabyna işleri kämilleşdirmek maksady bilen geçirilýän şäherler barada hasabat berdi. Soňra Merkezi Bankyň başlygy Müşýekow gödäwçilik edýän idaralaryna şu ýylyň ýanwar-sentyabr aýlaryna geçirilen işleriň netijeleri, olaryň işini kämilleşdirmek boýunça durmuşy geçirilen şäherler, şeýle-de hormatly prezidentimiň odol beren tapşyryklarynyň ýerine ýetirilişi barada hasabat berdi. Merkezi Bankyň ýolbaşdy haritlaryň eksport edilenligi hemde hyzmatlaryň ýerine ýetirilenligi üçin ministrlikleriň we puduklaýyn dolanyş idaralarynyň hasaplaryna gelip boşýan daşary ýurt serişçileriniň beýnamatynyň ýerine ýetirilişi barada hasabat berdi. Hormatly prezidentimiň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornunmasary Berdimuhammedow we beýleki vice-premierleri ýüzlenip geljek döwürçün öňde durýan işleriň ileri tutulýan ugurlaryny üns çekdi. Pandemiýa zerarly ýüze çykan kädirki kynçylyklara garamazdan maý goýum ýagdaýyny gowlandyrmak, maliýe ulgamyny döwre wap ýagdaýa getirmek we konstitusiýamyzda laýyklykda bazar ykdysadyýetini emele getirmegi şartlandyrmak üçin göz tutulan giňerimli özgertmeler dowam etmeli, milli liderimiz aýtdy. Döwlet başlygymyz bätleşigi ösdürmek, işgörlük ýagdaýlaryny gowlandyrmak, ykdysadyýetde döwlet puduklarynyň paýyny azaltmak, telekeçileri giňden gollamak boýunça başlanan işler dowam etmegi ilkinji nowatdaky wezipleriň hataryny görkezdi. Bu bolsa ýurdumyzda daşary ýurt maý goýumlarynyň gelişini durnukly artdyrmaga ýardam berer diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Şeýle her bir ministrligiň we puduklaýyn dolanyş idarasynyň ýolbaşdy geljek ýyl üçin öz iş maksatnamasyny Maliýe we Ykdysadyýet ministrligine dogry esaslandyrmalygyny aýdyp, milli liderimiz ýylyň ahyryna şeýle idaralaryň arasynda özara hasaplaşyklar geçirmek boýunça birnäçe anyk görkezmeler berdi. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornunmasary Abdurrahmanow gödäwçilik edýän puduklaryny şu ýylyň 9 aýyna ýerine ýetirilen işleriň jemleri barada hasabat berdi. Neft we gaz kondensatyny çykarmak hemde neft gaýtadan işlemek ulgamyny gadanlan görkezler barada maglumat berildi. Benzin öndürmeň meýilnamasy 108,2 götürüm. Poliproplen öndürmeň meýilnamasy 108,4 götürüm ýerine ýetirildi. Maý goýumlaryny ödüşdirmeň meýilnamasy bolsa 104,7 götürüm berje edildi. Tevegi we ugurdaş gazy çykarmaň meýilnamasy 123,5 götürüm. Daşary ýurtlary tevegi gazy iýermeň meýilnamasy 106,2 götürüm ýerine ýetirilip, geçen ýylyň degişli döwür bilen deňeşdirilende ötüş tepkini degişlikde 123,3 götürmek hemde 137,5 götürme deň boldy. Hormatly prezidentimiz hasabat dinläp, ýalňyş energetik toplamynyň önümçilik görkezlerini ýoklandyrmak, neftiň çykarylýan möçürlerini artdyrmak, neft gaýtadan işleýän zawodlaryň kuwatynyň dogry peýdalanmak boýunça öňünde goýulan wezipleriň çözülmeginiň berurdygyny üns çekdi. Milli liderimiz neft gawy toplamyna maý goýumlaryny çekmek, hadar deňden näki ýataklary öldürişdirmek, uglevodorod çyýmany gaýtadan işlemek boýunça işleriň dipkinini güýçlendirmegi tapşyrdy. Döwlet başlygymyz Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirisiniň gurulşygyny çaltlandyrmagyň, çyýmaly gaýtadan işleýän täze zawodlar gurmaň wajypdygyny aýtdy. Döwlet başlygymyz vice-premieri toplumda alınıp barlayan işleri talabalaýyk ýoly goýmak üçin ähli berur şäherler görmegi tapşyrdy. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ornunmasary Pürçekow gurulşyk, senat we energetik toplumlarynyň Türkmen Himiýa döwlet konserni hemde paýtatymyň häkimliginiň şu ýylyň 9 aýyna ýerine ýetiren işleriň jemleri hakynda hasabat berdi. Şeýle 2022-nji ýyl üçin döwlet budjetiniň taslamasyny kötürildi. Hasabat döwrüne gurulşyk we senat toplumyny önümler öndürmek hemde işleri ýerine ýetirmek boýunça meýilnama 126,9 götürüm berje edildi.
Guruluşyk we Binagarlyk Ministrligi boýunça şu ýylyň ýanwar-sentyabr aýlaryna önüm öndürmek boýunça işler 112,2 götürüm ýerine ýetirildi. Guruluşyk we Guruluşyk Önümçiligi Ministrliginiň düzümlerini önüm öndürmek we işler ýerine ýetirmek meýilnamasy 128,3 götürüm berji edildi. Ýylyň başyndan bäri Energetika Ministrligi boýunça önüm öndürmek, işler we hyzmatlary ýerine ýetirmek boýunça meýilnama 124,9 götürüm amal edildi. Elektrik energiýasyny öndürmek ösüş tepkini 111,6 götürme deň boldy. On eksporta iýermen ösüş tepkini bolsa 134,5 götürme ýetirli. Meýilnama degişlikde 113,3 we 178,1 götürüm berji edildi. Garalyan döwürde Türkmen Hime Döwlet Kanser tarapyndan önümler öndürmen hyzmatlary ýerine ýetirmek meýilnamasy 126 götürüm ýerine ýetirildi. Aşgabat şäher häkimligi boýunça şu ýylyň 9 aýyna önüm öndürmek we hyzmatlary ýerine ýetirmek boýunça meýilnama 157,3 götürüm berji edildi. Hormatly prezidentimiz hasabat dinläp, ýurdumyzda alınıp barlayan deskalaryň gurulşygynyň marşyna talabalaýyk gödäwçiligi ýol goýmagyň berurdygyny inçekdi. Döwlet başlarymyz bu orada alınıp barlayan işleri içkin filjermegi, ministrlikler we podok edarlaryny ösürmek boýunça maksatnama, şeýle gurulşyk toplumynyň berurlyklaryny dol meşhurde üpçün etmek üçin ýakly şertleriň dördülmegini, gurulşygyň binýadyny ösürmäge aýratyn üns bermegi talap etdi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda alınıp barlayan ýaşy jaýlarynyň, şäherçileriň we beýleki makfatly deskalaryň gurulşyk işlerini çatlandyrmagy tapşyrdy. Döwlet başlarymyz vice-premieriň işine nägeýleligini beýan edip, işleri talabalaýyk ýol goýmak üçin ähli wirurçäler görmegi tapşyryp, vice-premier Purçekow gödäwçilik edýän ulgamlaryň işini görkezleriň pete düşmegine ýol bereni üçin berkenç iglan etdi we degişli buýruk gol çekdi. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary Glyjew Sowda we Dokma toplumynyň ministrlikleriniň we podoklyň dolanýyş edarlarynyň hemde telekeçilik ulgamynyň şu ýylyň 9 aýyna ýerine ýetiren işleriniň jemleri barada hasabat berdi. Sowda we Daşary ykdysady aragat işler ministrligi boýunça 2021-nji ýylyň ýanwar-sentyabr aýlaryna geçen ýylyň degişli döwür bilen deňeşdirilende sowda dolanşygynyň ötüş tepkini 119,3 götürme, önüm öndürmeň ötüş tepkini bolsa 116,9 götürme deň boldy. Dokma Senat Ministrligi boýunça geçen ýylyň degişli döwür bilen deňeşdirilende naq ýüplüň önümçiligi 120,2 götürme, naq matalar 104,7 götürme, tükin we trikotaj önümleri 119,3 götürme, gön önümleri 106,1 götürme barabar boldy. Türkmen Haly Döwlet Birleşigi boýunça ýylyň başyndan bäri haly we haly önümlerini öndürmeň beýilnamasy 112,4 götürüm ýerine ýetirilip, mumy gerdejiniň ötüş tepkini 130,9 götürüm üçin edildi. Döwlet halyçy mal birjasy boýunça birja sowdalarynyň 220-ti geçirilip, olarda 23,372 şertnama hasaby alındy. Sowda Senat idarasy boýunça hasabat döwrüne ýerine ýetirilen işleriň ötüş tepkini 105,1 götürme barabar boldy. Senagatçylar we telekeçiler birleşmesi boýunça ýanwar-sentyabr aýlaryny owa hojalyk we azyk önümlerini öndürmeň ötüş tepkini 131,7 götürme, senagat önümleriniň ötüş tepkini 144,3 götürme barabar boldy. Hormatly prezidentimiz hasabat dinläp, ýurdumyzda daşary ýurtlardan getirilen harytlariň öndürilişini artdyrmak boýunça kabul edilen maksatnamanyň durmuşa geçirilişini berk gödäwçilikde saklamagyň hemde onuň ýerine ýetirilişi barada her aýda hasabat bermeň berurdygyny atdy. Döwlet başlarymyz şeýlede aýry-aýry pudoklary maliýeleşdirmek hemde olaryň ötüşi bilen bagly meseleleri çözmäge ukyply ýyry paýdalar jemgyýetlerini döretmek boýunça alınıp barlayan işler şartlandyrmaň berurdygyny çekdi. We şu meselelerde senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň esasy orny eýlemeligini belledi. Meclisiň dowamyny hormatly prezidentimiz ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary Glyjew işde goýberin kemçilikleri hemde berilen tapşyryklaryň ýerine ýetirilmegi üçin berkenç iglan etdi. Hemde ýol berilen kemçilikler gysga wagtyň içinde düzeltmegi oňa soňky edek duýdurdy. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary Toýliýew şu ýylyň ýanwar-sentyabr aýlaryna ýurdumyzyň bilim, ilim, saglyk guraş we sport ulgamlaryny ýerine ýetirilen işleriň netijeleri, şeýle 2022-nji ýyl üçin döwlet budjetiniň taslamasy barada hasabat berdi. Hasabat döwrüne okuw işini kämilleşdirmek, bilimiň hilini ýokurundyrmak, ýaş nesli milli ýölgelerimiziň esasyny terbiýelemek işleri dowam etdirildi. Umum bilim berýän edaralaryna okuw dersleri boýunça bät işler geçirildi. Talipler hemde mektep okuwçylary halkara olimpiadalaryna gatnaşdylar we altyn, kümüş, bürünç medallary, dürli derejeli diplomlar eýe boldylar.
Hormat prezidentimiz Bilimler Günü münasibetli 1 sentyabrda geçiren umum okuw sapagy mektep okuwçylary, talip ýaşlar, bilim ulgamynyň işgärleri, mugallimler üçin nusgalyk watançylyk dersine uruly. Şol gün ähli bilim edarlaryna Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmaň watan atly dawraly nizamlar we ilkinji okuw sapaklary geçirildi. Milli liderimiziň adyndan 1-nji synp okuwçylarynyň 161.739-syny bilimli atly kompýuterler gowşuruldy. Döwlet başçylygymyzyň sanly ykdysadyýety ösdürmek boýunça tapşyryklaryna laýyklykda toplumyň garabagynyň ministrliklerini kimde Ilimler Akademiýasynyň merkezi edaralarynyň düzümi kämilleşdirildi. Hasawat döwrüne saglyk döwlet maksatnamysynyň rejilenen görnüşi, Türkmenistanyň ýeti ýokunç kesile garşy taýýarlygyny we destin şäherleriň görülmeginiň öpçün edilmeginiň meýilnamasy, Türkmenistany ýylatyň kesilleri garşy görüşmek ukybyny ýokurundyrmak boýunça 2021-2025-nji ýyllar üçin milli meýilnamasy, hemde sagdyn ene, sagdyn çağa, sagdyn geljek atly milli strategiýa tasdiklandy. Sentyabr aýynda ýol hereketiniň howpsuzlygy ömürbiziň rahatlygy atly 1 aýlyk guramaçylykly geçirildi. Hasawat döwründe ýurdumyzyň sport ulgamynda da ul üstünlükler gazanyldy. Hormat prezidentimiz hasawat dinläp kädirki wagtda koronavirus bilen magly dünýäde emele gelen ýagdaýdan uralyp, milli saglyk uruş ulgamyny mundan beýlegem döwrwap ýagdaýa getirmegi dowam etmegi, munyň üçin lukmançylyk ilminiň öňde barçy gazananlaryny tejribe giňden ornaşdyrmagy wajypdygyny belledi. Milli liderimiz dürli keseleriň aýratyna ýokunç keselleriň öňüni almagy, olary anyklamagy we bejermegiň iňkädirki zaman usullaryny öwrenmegi, hemde netijeli ulanmagyň möhümdigini üni çekip, şu maksat bilen bu orda netijeli tejribe alşmak üçin daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen ýakynyň gatnaşyklary dowam etmegi berurdygyny otady. Biz sporty ösdürmäge de aýratyn üns bermeli. Sebäbi ýurdumyzda köpçülikden beden terbiýe, sagaldyş hereketini hemde ýokary netijeli sporty ösdürmek, umummilli derejede dürli sport sagaldyş şäherlerini we halkara ýaşlaryny geçirmek biziň alyp barýan içeri siýasatymyzyň strategik düzüm bölügidir diýip milli liderimiz belledi we bu wagtda degişli tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Mämmedow gözegçilik edýän ulgamlaryny şu ýylyň ýanwar-sentyabr aýlaryna ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hasawat berdi. Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmaň watançylygy arasynda geçýän şu ýylyň hasawat döwrüne dürli medeni çäherler, media forumlar, onlaýn duşuklary, konsertler hemde Aşgabatyň esaslandyrylmagynyň 140 ýyllygyna we edil watanymyzyň mukaddes garaşlygynyň 30 ýyllygyna gabatlanan dabarlar geçirildi. Döwlet maksatnamalarynyň hemde sanly ykdysadyýety ösdürmek konsepsiýasynyň gelip çykan wediplere çözmek we işgärleriň kunär derejesini ýokurundyrmak gönükdirilen degişli işler alınıp barly. Hormat prezidentimiz hasawat dinläp, hunärmenler taýýarlamagyň derejesini ýokurundyrmak, teleradio ýaýlymlaryň işini kämilleşdirmek boýunça zerur çäherler görmek wajypdygyny belledi. Döwlet tarapyndan teleradio ýaýlymlaryny ösdürmäge köp möçberde serýişler goýberýär. Soňky ýyllarda Aşgabatda vilayat merkezlerine häzirki zaman enjamlar bilen enjamlaşdyrylan teleradio ýaýlymlar studiýalary guruldy. Bu orada bir näçe ýokary okuw mekdepleri hereket edýär. Teleradio ýaýlymlaryň işini hasam kämilleşdirmäge mümkinçilik berýän emel hemra ulgamy eýlem giňişligini çykarly diýip döwlet başlygy aýtdy. Tomaşaçylaryň gyzyklanmasyny döredýän täze şuň manly gepleşikleri, şol sanly ykdysadyýety geçmek boýunça gepleşikler taýýarlamak berurdur. Garaşdyr döwletimiziň beýtaraplyk baýramyny geçirmäge de düýpli taýýarlyk görmek wajypdyr. Berqarar watanymyzyň beýtaraplyk hukuk ýagdaýynyň dünýä bileşigindäki ägirdil ähmiýetini, ykdysadyýetimizi ösdürmek üçin peýdasyny düşündirýän gepleşikleri we makalalar köpräk taýýarlamak berurdur. Hormat prezidentimiz balar barda aýtmak bilen vice-premieriň, medeniyet ministriniň we telewizioniýa, radio gepleşikler we kinematografiýa bardaky döwlet komissiyasiniň başlygynyň işine nägilelik bildirdi. Şunun bilen maglykda döwlet başlygymyz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Mämmedow wezipe borçlaryny talabalaýak ýerine ýetirmän, işde goýberen kemçilikler üçin berk käýinç, şeýlede telewizioniýa, radio gepleşikler we kinematografiýa bardaky döwlet komissiyasiniň başlygy Aşyrow wezipe borçlaryny talabalaýak ýerine ýetirmän, teleradio ýaýlymlarda berilýän gepleşikleriň hiýiliniň pesi düşmegine ýol beren üçin berk käýinç ýylan edip, degişli buýruklary gol çekdi. Ministrler Kabinetiniň ýanyna Ulaw we Kommunikasiýalar Agentligining baş direktory Çakyýew gözegçilik edýän edaralaryna şu ýylyň 9 aýyna ýerine ýetirilen işleriň netijeleri hemde 2022-nji ýyl üçin döwlet budjetiniň tasdiqaty barada hasawat berdi. Hasawat döwrüne şu toplum boýunça ýerine ýetirilen hyzmatlaryň önümi öndürmek meýilnamasy 111,2 götürüm berje edildi. Ýanwar-sentyabr aýlaryny ötüş tepkini Türkmen Demir ýolları Agentligi boýunça 106,3 götürme,
Türkmen Avtologları Agentliği boýunça 137,1 götürme. Türkmen Deňiz Derýa ýolları Agentliği boýunça 139,2 götürme. Türkmen Argatlyşyk Agentliği boýunça 111 götürme deň boldy. Türkmen Howa ýolları Agentliği boýunça da degişli işler geçirildi. Hormat Prezidentimiz hatabat dinläp, sany urgama geçmeň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biri hökümine kesgitlendigini noktada. Iqtisadiyetimiziň we häzirki zaman jemgyýetimiziň talaplaryny kanagatlandyryp biljek netijeli dolunmuş ulgamyny döretmek bu siýasatyň esasyny goýuldy. Şunuň bilen maglykda milli liderimiz döwlet idaralary, ministrlikler, podok idaralary hemde hyzmatdaşlar bilen bilelikde bu ugurda netijeli işler geçirmeň berurdugyny bellädi. Döwlet başçylygymyz alınıp barlayan işleriň depkiniň pessigini aýdyp, agentliň ýol başçysyna sanly ulgama geçmek boýunça tatlamaların durmuşa geçilmegini işçileştirmegi, sanly ulgama ösdürmegi aýratyn üns bermegi taşyrdy. Soňra Aşgabat şäheriniň häkimi Gannym we söz berdi. Ol sağlyşykly ösýän paýtatymyzda ýokary netijeler gazanmak maksady bilen alınıp barlayan işler hormat prezidentimiziň başyny başlan şäher guruluşy konsepsiýasyny durmuşa geçirmek boýunça görülýän şäherler barada hasabat berdi. Şeýle paýtatymyzy awadaňlaşdyrmak boýunça giňerimli işleriň ýerine ýetirilýänligi, raýatlaryň ýaşaýyş durmuşy, dörejülik zähmeti we göwüni jaýdyn jalmak üçin amatly şertler döretmek boýunça anyk şäherleriň görülýänligi habar berildi. Döwlet başçylygymyz hatabat dinläp, Aşgabatda amalaşylýan özgörtmelerini kimde maksatnamalaryň şäher düzümini mundan beýlägem toplumlaryň dowruplaşdyrmak günükdirilmeligini belledi. Şunuň bilen maglykda milli liderimiz öňde goýulan wezipler çözmekde öňde warjy tehnologiýalardan hemde täzeçil inženýer-teknik işläp taýýarlamalardan netijeli unanmagyň möhüm ähmiýeti eýdigini belläp, häkimi degişli meseleleri berk gödäwçilikde saklamagy taşyrdy. Ahir welaýatyň häkimi Gurbanow owa milli maksatnamasyny durmuşa geçirmeň çäklerini ýanwar-sentyabr aýlaryny ýerine ýetiren işleriň netijeleri barada hasabat berdi. Sewitleriň ekin meýdanlaryny şuwunlar geçirilýän mögsüm bilen owguçylyk işleriniň depkini ýokurandyrmak, ýylatyň durmuş üpçünçiligini izgiderlik owlandyrmak maksady bilen görülýän şäherler, hemde desgalaryň gurulşygynyň barşy barada edildi. Döwlet başçylygymyz hasabat dinläp, sewitin owsyna toplumynyň öňüne goýulan möhüm wezipler üns çekdi. Milli liderimiz bogdaý ekişiniň we paýta ýygymynyň depkini güýçlendirmek wajypdygyny belläp, bu jogapkärlik möhümlerini agrotechnik kadrlaryna laýyklykda ýokary hilli we bellenen mökletlerde geçirmegi taşyrdy. Hormat prezidentimiz şeýlede welaýatda gurulýan desgalardaky işler öz wagtyny tamamlamagy hemde ýylatyň ýaşaýyş durmuş şertlerini ýetgiderlik owlandyrmak meseleleriniň çözülmegini hemişe üns merkezine saklamagy taşyrdy. Hormat prezidentimiz Gurbanow işde goýberen kemçilikler üçin berkenç yglan edip, ýol berilen kemçilikler gysga wagtyň içinde düzeltmegi oňa soňky gedek duýdurdy. Hemde bu barada buýrugy gol çekdi. Soňra Balqan welaýatynyň häkimi Atahalliýew Sewitdäki işleriň ýagdaýy, paýta ýygymy, bugda ekşini belenen mökletlerde hemde ýokary hili geçirmek boýunça görülýän şäherler barada hasabat berdi. Sewitiň ýol başçy şeýlede owa milli maksatnamasyna laýyklykda gurulýan desgalaryň gurulşygynyň depkini ýokurandyrmak boýunça alınıp barlaýan işler barada habar berdi. Hormat prezidentimiz hasabat dinläp dowam edýän mögsümlerin owguçylyk işleriniň ähmiýetini belläp, buğday ekşini ýokary hili geçirmek hemde paýta ýygymynyň depkinlerini güýçlendirmek boýunça öňde goýulan wezipleri çözmäge toplumlaryň şemleşmeň wajypdygyny aýtdy. Döwlet başçylygymyz şeýlede häkime Günwatar Sewitiň durmuş ykdysat düzümini mundan beýlägem dowruplaşdyrmak, öňümüzdäki bayramçylyk şäherlerini ýokary guramaçylyk derejesinde taýýarlyk görmek we gurulýan desgalary belenen mökletlerde ulanmaga bermek boýunça tapşyryklar berdi. Daşowud welaýatynyň häkimi Nazar Muradow häzirki wagtda alınıp barlaýan mögsümlerin owguçylyk işleri, bugday ekşiniň guramaçylykly geçirmek hemde paýta ýygymynyň depkini ýokurandyrmak maksady bilen görülýän şäherler barada hasabat berdi. Şeýlede düzümleýän desgalaryň gurulşygynyň marşy öňümüzdäki bayramçylyklar münasibetli geçiriljek medeni köpçülikden şäherlere taýýarlyk görülüşi barada aýdyldy. Milli liderimiz hasabat dinläp, bugday ekşini ýokary hili geçirmek hemde ekinlere talaba ýygyk etmek wajypdygyny belledi. Döwlet başçylygymyz şeýlede daýhanlaryň tutun ýeri zähmeti bilen ýetişdirilen paýta hasyryny gysga mökletde we ýetkisiz ýygna almak hemde watan harmana taşyrmak üçin bar bolan mümkinçiliklerden dol peýdalanmagy taşyrdy. Leva welaýatynyň häkimi Aman Ýelliýew ýol başçylygy diýen Sewitdäki işleriň ýagdaýy, ekin meýdanlaryny alınıp barlaýan işler şorsana paýta ýygymynyň we bugday ekşiniň marşy ýylatyň durmuş üçinçiligini gowlandyrmak hemde desgalaryň gurulşygynyň depkini ýokurandyrmak boýunça görülýän şäherler barada hasabat berdi. Owa milli maksatnamasyny kesgitlenen wezipler ýerine ýetirmek we şanly fenilere taýýarlyk görmek barada edildi. Döwlet başçylygymyz hasabat dinläp, owguçylyk mögsümlerini üstünlükli geçirmek
Hormat prezidenti de buğday ekişi hem de paýta ýygyn mewsimlerini, tehnikalaryň we owa hujuluk enjamlarynyň hasyrly kabul edýän bölümleri hem de paýta arasylaryjy kärhanlaryň bökdönçli işlemegini berk gödäwçilikde saklamagy tapşyrdy. Mar welatynyň häkim Anna Verdiýew owa hujuluk işleriniň tutanam güýlük buğday ekişiniň we paýta ýygmynyň depkini ýokurlandyrmak, ýakyn wagtda açylyk ulanmagy berilmegi meýilleşdirilen disgallaryň gurulşygyny öz wagtyny tamamlamak üçin amala aşyrýan toplumlaryň işler barada hasabat berdi. Şeýle hormatly prezident bilen ýylatyň ýaşaýyş durmuş şertlerini gowlandyrmak, Sewitiň döwrewap dedimini döretmek boýunça odal beren tapşyryklarynyň ýerine ýetirilşi, öňümüzdäki bayramçylyklara taýýarlyk görülüşi barada habar berdi. Döwlet başlanymy hasabat dinläp, mewsimden işleriň üstünliginiň her tapgarda işe oýlanşyk we jogapkärlik çemleşmäge baglygyny notady. Şunun bilen maglykda döwlet başlanymy buğday ekişini owa hujuluk tehnikalaryny netijeli ulanmagyň, kombaynlaryň we beýleki tehnikalaryň bökdönçli işlemegini üpçün etmeň zerurdygyny öňçekdi. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ornunmasary Orad Gelliýew gödäwçilik edýän pudoklaryna şu ýylyň 9 aýyna ýerine ýetirilen işleriň jemleri barada hasabat bermek bilen owa fena toplum boýunça önümleri öndürmeň, hyzmatlary ýerine ýetirmeň ösüş depkiniň 2020-nji ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilende 108,3 göterme deň bolanyny aýtdy. Şunu owa hujuluk we daşky gurşawy goramak ministrligi boýunça bu görkezji 108,9 göterme. Suw hujulugy baradaky döwlet komiteti boýunça 102,5 göterme. Türkmenatlary döwlet birleşigi boýunça 100,2 göterme barabar boldy. Vice-premierçiligi azyk önümlerini öndürmeň görkezleri barada hasabat berdi. Hususanam gök önümleri öndürmeň meýilnamasynyň 102,9 göterme. Bakçy önümlerini öndürmeň meýilnamasy 101,2 göterme. Yer almanky 106,8 göterme. Meýwe ýerimişler öndürmeň meýilnamasynyň 102,6 göterme. Et öndürmeň we süýt öndürmeň meýilnamalarynyň değişlikde 101 göterim kimde 100,4 göterim ýerine ýetirilenini habar berildi. Maý goýumlaryny özleşdirmek boýunça meýilnama 133,1 göterim berje edildi. Düýpli maý goýumlary esasan döwlet maksatnamalarynyň gurulşygy meýilleşdirilen owa suw hujulugy disgalarynyň bina edilmegini öňtürli. Hormatly prezident we vice-premier we welaýat häkimlerini ýyldynyp, ýurdumyzyň gowuçy meýdanlaryna şu ýyl gowy hasyl ýetişdirildi. Bu ekiniň bilim üçin möhümdigini gözüňde tutup, paýtanyň iň soňky hanasyny çeli ýygna almak üçin ähli zerur işler geçirmelip, sözüni dowam etdi. Ulanmayan yerleri owa hujuluk dolunşygyny goşmagy, suw bilen magly meselelere, hasyrlygy ýokurlandyrmagy we täze yerleri özleşdirmäge aýratyn üns bermeli. Suw tygyşyt eje tehnologiýalar giňden ornaşdyrmaly. Bu işde beýleki ýurtlaryň tejribelerini netijeli peýdalanmaly. Mallarçylygy ösürmek we mallaryň başlanyny artdyrmak ýurdumyzda öňde duran esasy wedipleriň biri bolmagyny aýdy diýip, hormatly prezident aýtdy. Hemde vice-premier bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornunmasary Daşary işler ministri Meredow hasabat döwrüne Daşary işler ministrligine ýerine ýetirilen işler barada hasabat berdi. Garaşdy bir tarap watanymyzyň daşary syýasy ugruna ýetgideri durmuşy geçirmek, döwlet başlarymyzyň odal beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek, hemde öňde goýulan wedipeler çözmek maksady bilen ýanwar-sentýabr aýlaryna degişli işler geçirildi. Halkara hyzmatdaşlygyny ösürmekde ýokary derejedäki saparlar, duşuklar we gepleşikler aýratyn orny elýär. Hasabat döwrüne Özbegistan Respublikasynyň prezidenti hemde Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Türkmenistana geldiler. Şerde ýurdumyzda Qırgız Respublikasynyň prezidentiniň resmi sapary we Täjikistan Respublikasynyň prezidentiniň döwlet sapary boldy. Awgust aýyna awada milli syýahatçylyk zowlugyny Merkezi Aziýanyň döwlet başlanlarynyň 3-nji konsultasiýa duşu geçirildi. Sentýabr aýyna hormat prezidenti we Täjikistan Respublikasynyň duşenme şäherine iş saparyna boldy we şol ýerde hormatly mehman hökümini Şanxay hyzmatdaşlyk guramasyna agda döwletleriň başlanlarynyň geňeşiniň mejlisine atnaşdy. Hasabat döwrüne onlaýn tertibinde Türkmenistanyň prezidentiniň bir näçe ýurtlaryň liderleri bilen duşuklar geçirildi. Milli liderimiz şeýlede sany ulgam arkaly geçirilen ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň 14-nji sammitini, türk dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşiniň maslahatyna hormatly mehman hökümini, Birleşmiş Milletler Guramasy tarapyndan guralan maslahaty, Islam hyzmatdaşlyk guramasynyň ilim we tehnologiýalar boýunça 2-nji sammitine atnaşdy. 22-nji sentýabrda hormatly prezidentimiz Birleşmiş Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 76-njy mejlisine video arkaly ýüzlendi. Hasabat döwrüne Daşary işler ministrliginiň üstü bilen 54 wekilet ýurdumyza sapar bilen geldi. Şol döwürde Türkmenistanyň wekiletleriniň 30sy Daşary ýurtlary ýerildi.
Sany ulgam arkaly dürli derejedäki duşuklaryň 1313 urully. Ýylyň dowamyny halkara resminamalaryň 112-sine gol çekildi. Daşary işler ministrliginiň uğru boýunça duşuklar we geňeşmeler ýetgiderli geçirildi. Merkezi Aziýa, Amerikan Birleşen Ştatlary, Merkezi Aziýa, Hytaý, Merkezi Aziýa, Russiýa derejesindäki duşuklaryň birnäçesi Aziýa ýuwaş umman sebiti ýurtlarynyň ýokary derejeli maslagydy. Hemde Merkezi Aziýa, Ýewropa Birleşigi ýokary derejeli dialogyň nowatda kitaplar geçirildi. Türkmenistanyň daşary ykdysady gatnaşyklaryny puturlandyrmak, gyzyklanma bildirilýän daşary ýurtly hyzmatdaşlaryň ähleti bilen netijeli hyzmatdaşlyk ösürmek boýunça ýetgiderli çägler görülýär. Ýanwar-sentýabr aýlaryny Türkmen Belarus, Türkmen Russiýa, Türkmen Täjik, Türkmen Özbek hökümetleri toporlarynyň, Türkmen Hytaý hökümetleri komissiyanyň, Senagat boýunça Türkmen Pakistan bilelikdäki iş toporunyň şäklerini nowatdaky duşuklar hemde daşary ýurtlaryň işewur toporlarynyň wekilleri bilen getleşikler geçirildi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, dünýäde bolup geçýän ýagdaýlardan habarly bolmagy we şundan uğralyp, dürli halkara şäherlerini geçirmek we olary ýurdumyzyň gatnaşmagy babatda teklipleri taýýarlamagyň möhümdigini belledi. Milli liderimiz döwletimiziň bitaraplyk bayramyny geçirmäge hemde 2022-nji ýylda göz öňüne tutulan halkara şäherlerini talabalaýyk taýýarlanmagyň möhümdigini aýdyp, vice-premier daşary işler ministrine degişli tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary, Döwlet Hukuklyk Keňeşiniň sekretary Amanow, gödäwçilik edýän düzümlerini alınıp barýan işler, hormatly prezidentimiň başyny başlan toplumlaryň harby özgertmeleriniň marşy, harby hukuk goraja darlarynyň maddi enjamlaryny binýadyny döwrüplaşdyrmak hemde olaryň işini kämilleşdirmek boýunça görülýän çägleri bardy hasabat berdi. Milli liderimiz hasabat dinläp, Türkmenistanyň oňyn bitaraplygyň, parahatçylyk söýjülügiň, hoşniýetli goňşulygyň, netijeli halkara hyzmatdaşlygyň, döwlet siýasatynyň esasy urlar hökmüni yglan edip, diňe goran şikayetine ýa bolan hemde ýurdumyzyň howpsuzlygyny üpçün etmäge gönükdirilen harby doktrinany durmuşy geçirýändigini belledi. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygynyň ornmasary Babaýew, ýurdumyzyň kanunçylygyny kämilleşdirmek boýunça geçirilen işleriň netijeleri barada habar berdi. Garalýan ýurdu halk maslahatynyň birinji çağrylşynyň mejlisi geçirildi. Onuň dowamyna hereket edýän kanunlaryň birnäçesine girdilen ütkötmeler we goşmaçylar aral maslahatlaşyldy. Milli Geňeşiň bu düzüminiň işini kadrlaşdyrýan bir resminamalar boýunça çözgütler kabul edildi. Häzirki wagtda milli kanunçylygymyzy döwrüplaşdyrmak, hormatly prezidentimiz tarapyndan döwlet adam şünürdiyen şıgar bilen geçirilýän durmuş ugurly siýasatynyň ygtybarly hukuk binýadyny üpçün etmek uğruna degişli işler dowam etdirilýär. Watanymyzyň garaşsyzlyk ýyllaryna gazanan üstünliklerini, ýeten beren sepkitlerini, milli dep desturlarymyzy, maşgaly gymmatlyklaryny wagt etmek, jemgyýetde sagdyn durmuş ýolgalaryny berqarar etmek maksady bilen köpçülikliň habar berişdirýişlerinden çykyş etmek we makalalar çap etmek arkaly wagt düşündiriş işleri alınıp barýar. Hormatly prezidentimiz maglumat dinläp, Türkmen jemgyýetiniň hukuk binýadyny, onuň hakyky demokratik ýolgalaryny mundan beýlägen berkitmek boýunça halk maslahatynyň alyp barýan işleriniň aýratyn möhümdigini belledi. Soňra Milli Geňeşiň halk maslahatynyň mejlisiniň başlygy Mehmedow ýurdumyzyň kanunçylyk hukuk binýadyny döwrüplaşdyrmak boýunça geçirilýän işler barada habar berdi. Şu ýylyň 9 aýynda Türkmenistanyň kanunlarynyň 40synyň dürli ulgamlarda işleri kadrlaşdyrýan mejlisiň kararlarynyň 47-siniň kabul edilendigi bellenildi. Döwrüň talaplaryna laýyklykda käbir hereket edýän kanunçylyk namalaryny ütkötmeler we goşmaçylar girdildi. Häzirki wagtda mejlisiň iş toporlaryny birnäçe kanunlaryň tasdimlaryny taýýarlamak boýunça işler dowam edýär. Milli liderimiziň tawşyryklaryna laýyklykda Birleşen Milletler Guramasy we onuň düzümleri, beýleki iri halkara guramalar bilen parlamentary gatnaşyklaryny puturlandyrmak boýunça ýetgiderli işler alınıp barýar. Mejlisiň wekilleri sany ulgam arkaly oralan birnäçe iri halkara şäherlerini hemde awada milli siýasatçylyk zowlagyny şu ýylyň awgust aýyna geçirilen Merkezi Aziýa ýurtlarynyň dinanlarynyň dialogyna gatnaşdylar. Mejlisiň deputatlary Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agdalary, siýasy partiýalar hemde jemgyýetçilik guramalary bilen bilelikde, hormatly prezidentimiň watanymyzyň garaşlygynyň 30 ýyllyk bayramynyň öňýanyna geçirilen halk maslahatynyň mejlisindäki taryhy çykyşyndan gelip çykkan güdepleri wagt etmek boýunça ýetgiderli işler geçirýärler. Hormatly prezidentimiz maglumat dinläp, hemde Milli Geňeşiň ýolbaşçylaryny we hökümet agdalaryny ýüzlenip, kanunçylygy kämilleşdirmek, watanymyzy mundan beýlägen hemme taraply ösürmek boýunça maksat okuluny tagalalar etmek zerurdygyny aýtdy. Munyň öňünde ýurdumyzyň siýasy ulgamyny döwrüplaşdyrmak, milli ykdysadyýetimizi mundan beýlägen puturlandyrmak boýunça nowatdaky netijeli çägler geçirmäge mümkinçilik berer. Soňra hormatly prezidentimiz mejlise gatnaşjylary ýüzlenip şeýle diýdi. Mr. Kamyanın ağaları, hormatly adamlar. Birine şun geçen 9 ayda alıp var hem işlem cemlerini cemleyer.
Yerine getirilen işlerin neticeleri koronavirüsün hem dünya iqtisadiyetine yitiriyen tesiri sebäpli çıkan kıyınçılıklara qaramağın, qarşı vatanımızın üstünlük hem ösmeğini hem devam edýänini aydın görkezýär. Ýurdumyzyň hem garaşylyň 30 ýyllyk şanly bayramyny ul üstünlükler bilen hem garşylamak uğrundaky zähmet joşuny ýubiley ýylyna iqtisadiyetimiz hem ýokary görkezýän gazanmagyny kesgit dedi. Şeýle tutanýan işler hem netijesinde bir näjemi içerkem önüň 6.2 götürüp meşhur hem ýokary ödüş derejeden saklap galmagy başardy. Da şeýle Suudiýa dolanşygy 12.3 götürüp artdy we 9 milyard Amerikan hem dollarynyň hem gowrak boldy. Eksportyň hem meşhur hem geçen ýyl bilen deňeşdirende 20 hem götürme golay artdy. We 6 milyard Amerikan dollaryny golay boldy. Esasat bolsa eksportyň meşhuri ýalnys hem energetik sirişler hasaba almanly hem ýerli götürme golay artdy. Bizim galp bar hem içeri siýasatymyz bolsa ata vatanymyz hem ösmeň hem tasdiklanan maksatnamalaryna laýyk dowam edýär. Prezident maksatnamasy esasında hem häzirki döwürde edil uzak ýaly durmuş hem soraglaryny çözmäge, hem kärhanalar gurmaga, işläp hem gelýäniň hem durkuny täzelemäge, unda äger hem uly meşhurda maýa we goýumlary gönükdirýär. Bir ýeri halkar hem de içerkem taslammalary ammal hem aşynmagy dowam edýär. Hem şu geçen doğum içinde yurdumuzda göleğine tutulan 30 hem deshanyň deregine 62 tane iri hem deshan işi girdi. Umumi meydany yarım milyon ine 4 metre olay yaşayış zaýlaryny. Şu san onu da ahli amatyklary bolan yaşayış zaýlaryny. Mehmanhanalary we dinjar toplumlaryny. Enşeme lukmançylyk merkezlerini, umumi bilim berýän mekteplerdir, çağlar, bağlarını hem de beýleki dehkalar olanmaga berdi. Nähärki döwürde ýurdumyzda umumi bahady 35 milyard Amerikan hem dollaryny olay 2500 sany hem iri dehkanyň guruluşy dowam edýär. Näşolaryň hatlarynda newt hem ýataklaryny ýerleşdirmäge hem awdanlaşdyrmagy, esasy gaz hem geçijilerin, sport dehkalarynyň, ýollaryň hem köprüleriň, durmuş hem maksatly dehkalaryň guruluşyny görkezmek bolar. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan geçirjisini. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik we optik süýmli aratnyjyk hem geçirjilerini gurmak şeýleme beýleki halka hem ataskamalarını amalaşdyrmak goýunça hem netijeli işler anyp barlar. O gozalan hem geçirilen özgertmelerimiz hem netije berip başlady. Näşül gallanyň hem gowy hazyry ýygnaly netip bol hem hazyr toýuna çenlem pakta taýýarlamak barada hem taýyk ýerine ýetirler. Ýurdumyň iqtisadiyetini hem ösürmäge, telekeçilerimiz hem sallamly hem goşýarlar. Olar dürli hem podoklarda işlemek bilen hili daşaryt hem kampaniýalaryňdan birjikde pesformatyk hem çylsyramly hem buly tassamalar hem amalla aşyrýarlar. Bilim, alym we masaly oruç umumlaryny hem özgörtmeler üstünlükli dowam eder. Bizim daşerem siýasatym hem olar goýal hem bir taraplyk hem paragaçylyk, söýüjülük, hoşnetlik, onsuzçuluk we özara beýiklikde hem hyzmatdaşyk gadalara berk eýermek esasyny hem amalla aşyrýar. Bizim ýolumyz hem garaşlygynyň 30 ýyllyk hem şanly bayram hem belirlenýän ýylyna edil odolky ýaly. Birleşen Milletler Gurulmasy, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk gurulmasy, Ýewropa birleşigi,
Şanhay hizmetdaşlyk guramasy, garaşy döwletden arkalaşy hem de beýleki halkara guramalar energetika hem suw howpsuzlygyny üpsün etmek, ekologiýa soraglaryny çözmek, ola üçinçilik ulgamlaryny ösdürmek, bilim, medeniýet, adam hukuklary hem azatlyklary, aklymymy howpsuzlygy hem berkitmek boýunça iýsen hizmetdaşlyk edýär. Türkmenistan dünýäniň durly döwletleri bilen iki taraply gatnaşyklary giň hem gerim bilen hem netijeli ösdürdi. Bir näçe döwletden ýollaşdyrylar bilen ýokary derejedäki duşluklar geçirildi. Beýem duşlukyň dowamyny mühim hem alalaşyklar galanly o iki taraplan resmi namalar hem toplumda gol çekildi. Türkmenistanyň ministrlikleri mapuduk edalar bilen hem beýleki döwletde edalaryň hem arasynda gatnaşyklar iýişen alınıp baryldy. Dünýä hem sebet gündem tertibiniň mühim soraglary boýunça durly görnüşli syýasy geňeşmeler ýygyndyrly geçirildi. Anyp barlan şeýlemişler netijelerinde biz hizmetdaşlarymyz bilen hem öz wagtyny hem netijeli onda öz ara hizmetdaşlyk edýär. Daşary syýasatyň durly soraglary boýunça garaýşlar hem çemeleşmeler alalaşylýar. Hormatly Misir kabinetiň agzalary, hormatly adamlar. Ýylyň ahyryna çenин az wagt galdy. Şoňra da ýübileýim ýylyny gowy netijeler bilen tamamlanmak üçin ählimden ihlas bilen işlemeldi. Uly bayramy halkara ve bir taraflık gün ýokary derejede geçirmek üçin gowy taýýarlyk görmeli. Näse ilkinji nowat geljek ýylyň döwlet büdjeti boýunça ýene de maslahat geçirin we onuň ählim maddalaryny seredin. Eger garşyna bolmasaň ondan bir ministr kabinetiň ýakyn wagtda geçecek meclisine biz onu tasdiklar hem de Türkmenistan Milli Geňeşiniň meclisini hem seretmegine de iyi berer. 2022-nji ýyl üçin maýum hem maksatnamasyny taýýarlamaga hem tasdiklamaga hem aýratyn üns bermeli. Berdi Muhammed. Hem Misir kabinetiň beýleki hem ornmasarly. Siz göwüşilge edýän ministrliklerinde hem puduk edalaryny mundan hem beýlekde ösdürmek. Hem de olaryň mal hem ýagdaýyny gollandyrmak babat hem anyp baran netijeleme işleri dowam etmeli. Daşary ýurtlardan getirilen harytadan orun tutýan ölümleri ýurdumyzda öndürmek hem daşary ýurtlara meýwerilen harytadan hem meşhur artdyrmak hem döwlet maksatnamalaryň hem amala aşylmagyny hem şartlandyrmak. Durly puduklarda bar bolan uly mümkinçilikleri netijeli hem peýdalanmak. Iqtisadiýetimizi diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmek boýunça anyp baran işler hem dowam etmeli. Önerilen hem harytadan görnüşlerini arttırmaly we önüm bilen ekspert edilýän ugurlaryny giňertmeli. Hormatly Misir kabinetiň agzalary, hormatly adamlar. Hem geljek ýyllerde halkara başlanýşlarymyzy durmuşa geçirmäge göndükdirin bir näçe halkar hem de içerki çäreler geçirmäge gödüňünde tutýar. Şoňra da täýär eýleşenli. Galan wagtyň içinde birinciden geljekiniň iň bir gowy hem nyşany üçin beýteşige aglan etdi. Ikinciden bolsa Meriýede hem Misir kabinetiň başlygyny beýleki ormasalary geljek ýylda geçirecek çäreň maksatnamasyny taýýarlamaly. Hem bir maksatnama Misir kabinetiň hem meclisiň birine seredip soňra bolsa onu hem tasdiklar. Hem hormatly Misir kabinetiň agzalary. Hormatly adamlar. Biz 10 oktýabrda sağlyk hem derman senaty işgärläriniň bayramyny giňden belläp geçirdi. Sağlyk işgärlärini bitirýän işleri aýratyn anda häzirki döwürde ören ulem hormatly münasipdir. Şoňra men ýurdumyzyň sağlyk hem derman senaty ulanyň ähli işgärlärini behem ajaýyp bayram bilen tüýçörekden gutlaýar. Olara bir can sağlyk
uzak ömür insan hem sağlığını korumak gali jogap gelem asıl hem işlerini ulusnukları arzu ediyor. Hormat istikamını alar, hormatly adam. Şeýle men aretin, tapawlynyň, sağlyk orjam işgärlerini Türkmenistan garaşdyryň 30 ýylyny artdy. Türkmenistanyň ýübiley medali hem de ýadgarlyk nişanlany fiýlamyň gakynda permanada gol çekjek. Ne töýlif siz hem bir fiýlara münasip bolan sağlyk işgärlerini döwlet fiýlalaryny dawarly ýagdaýda gowşur. Hormatly minister kabinetiň agzalary, hormatly adamlar. Men hem sağlyk iş we derman senat işgärläriniň bayramyna awatlar Türkmenistan dermany ösümlikleri artly Xitamy 13-nji towamyny tamamladı. Bir Xitay minister kabinetiň giňişden mejlisinden soň size gowşuruldy. Toýly siz bolsa hem bayramçylyk gününe bir Xitaýyň lukmanlary paýlanmany gorumaşykdan geçirmegini ipçin edim. Hormatly istikamyny alar, hormatly adam. Siz bilşiňiz ýaly ben alyp barýan siýasatymyz döwlet adam üçin diýen şygara esaslanýar. Hem şoňa laýyk men häzir 2022-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan rahmet haklaryny, pensiýalaryny, döwlet kömek pullaryny, talip hem dinleýiji haklarynyň meşgullerini ýene-de 10 ötürüm yokulunurmak hakkında hem permana gol çekecek. Hormatly minister kabinetiň agzalary, hormatly adamlar. Nem şeýle menine inni ýolumyz boýunça iň pes alyk hem däkmetiň hakkynyň meşgul inni gaýtadan hem seretmen wagty ýetdi diýip hem hasap edýär. Bir tarapdan üremir mühim makra gorkozüdür. Beýlekem tarapdan bolsa bugün her ýerinde hem düşnükli bolan gorkozüdür. Sebebi hem bellenip geçilişi ýaly bugün alyp barýan hem siýasatymyz, hormatly adamlar, döwlet adam üçindir. Hormatly minister kabinetiň agzalary, hormatly adamlar. Biz şonuň bilen minister kabinetiniň sany ulam arkaly giňişin mejlisini geçirip oturýar. Men esasyň geriňinde bir can sağlığı bir karar vatanımızın bundan beýrakda güllap ösme uğruna alıp baran işlerine ulusnukları arzu ediyor. Sağ ol. Şoňun hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow Türkmenistanyň Sağlyk Goraş we Derman senaty işgärleriniň günü münasibetli sany ulga markaly geçirilýän lukmançylyk diplomatiýasy sagdyn dünýäniň bünyada atly alim lukmanlaryň halkara maslahatyna gatnaşmak üçin Aşgabatda gelen bütün dünýä Sağlyk Goraş guramasynyň Ýewropa Sewit edarasynyň direktory Hans Klugeni kabul etdi. Döwlet başlarymyz Benet Mertvel mihmany mähirli garşylap, şu taparyň Türkmenistanyň we milli saglyk goraýyş ulgamyny toplumlaryň ösdürmek we kämilleşdirmek boýunça giň gerimli özgörtmeler maksatnamalarynyň ýygydarly durmuşa geçirilmegine uly goşun ýeri halkara guramasy, bütün dünýä saglyk goraýyş guramasynyň arasynda hyzmatdaşlygy berkitmeň möhüm tapgyry boljakdygyny ynam bildirdi. Hormatly jenap Hans Klugeni, men sizi Aşgabatda görýän şahar.
Deneme şu ki Tappanın Türkmenistan'ın bütün dünya sağlığı uğraşan koruması bilen alıp barayan hizmetdaşı berkitmeyen mühim tapırı bolacak ondan anan ya. Bizim alıp barayan devlet siyasetinde da adamların sağlığını hem canını korum. Şeyden onların hopsuluğunu cümletle esası maksat bolup duruyor. Hem şundan uğralıp sağlığı uğraşılığını bundan belirtti göstermeye hem birinci dereceli ehmet veriyor. Bizim devletimiz bunun için ehli tağarlarları yediyor. Sağlık devlet maksatnamasından layıklıkta yurdumuzun sağlığı uğraş olmayan devrin talaplarına layık getiriliyor. Şeyler, dörlüyor konç, keterli uyumlanmak, yüze çıkarmak, becermek koyunca iyi işler kamilleştiriliyor. Türkmenistan hem beyleki yurtlar olan hem işler esasında tecrübe alışıyor. Birleşimletlerine olmaz, onun hem yürütülüstürler, birlikleri hem de bütün dünya hem sağlığı uğraş, olmazlar aslında şıklı hem hizmetdaşlığı alıp varıyor. Sağlığı uğraş, meher boyunca geçirilen ehli halkara çarelerine katlaşıyor. Yurdumun ehli küncoklarına öngde varıcı inovasyon teknolojilerle incamlaştırılan teyada her zaman halkara dereceli sağlık öyleri, yürütülüstürülen hastahaneler, derman serişlerine mühendiriyen kârhaneler kuruluyor. Bundan nasıl olur? Buradan parlayan halkara hizmetdaşlığını hem geneltmek, hem kurtulundurmak için zeri olan hem şertler dörülüyor. Bu avatta ağırlı halkara kurulmaları. Birinci avatta bütün dünya sağlık uğraşan kurulması bizim iktivarla olup möhletten hizmetdaşlığının hem bir yeri bolup duruyor. Bir hem kurulmalar olan Türkmenistan'ın aslında hizmetdaşlık alıp barıya olan mühim taslamaların birlikte amalla aşırıya. Eğer bütün adamların teyadır, eklimumi, hop olan koronavirüs yok hem pandemiyasına karşı uğraş alıp barıyan hem de uğruna bütün dünya sağlığı uğraş hem korumasının çayaklarına gereketleri ot koşturmak ehli devletler için bunun odal hem hiç asan bolmalı şeyler öğren mühimdir. Ne Türkmenistan koronavirüs hem yüze çıkpağının ilkinci günlerinden başlayıp onun karşısında görüşmek boyunca anıp maksadı gönüktürlen çareleri gördü. 2019 yılla benim yadıma düşmüyoruna göre 15. dekabrda dünyada teyadem yok konç ketenin peyda bolanın hakkında haber alıp biz eyyam 26. dekabrdan başlayıp interaktif onlar çarelerini görüp başladım. Bütün dünya sağlığı uğraş kurulmasının yolunu oyuncu idaratının iyi işin katlaşmağında Türkmenistan'ın devlet derecesinde yitiyor konç keteline karşı görüşmeye. Ve hem neticelerin çareleri görmeye hem tayarlığı, üpşün etmen hem meyilnaması işler tayarlığı ve hem tasdiklanır. Ministerliklerin hem puduklan dolanış, edaların ayrıtıyla sağlığı uğraş olmanın hem alıp baran işler öz vaktinde benim teyade hukuka karşı görüntülür. Kesenin aklımını hayat etmeyi, onun hem dünya devletlerin hem aklına getiren yaramaz hem tesirini nazar almak bilen yolumuzda keselerin yayılmana karşı görüşen adetten daşarı toplar döredirilir. Onun hem meclislerinin başında mühim çözülükler kabul edilir. Bit yok konç keselerin virüslerin hem unalmak koyunca toplumun çarelerin geçirmek gözünde tutulur. Bir yok konç keselerin hem yurdumun çayaklarına aralaşmanı hem yayılmanı yol hem vermelik maksadı ile 3 halkalayın hem ön alış olğamı dörödürlü. Rahatten dışarı yurda gitmeyen hem dışarı hem yurtlarım halkara hova hem oğulları oyuncu uçuşlar vaatlayın tok tutuldu.
Türkmenistan'ın devlet tergedinde yurdunu hem yurtları getirmek. Üstəşir geçirmek için 9 fani gödöksülük hem geçiriş nokotları asıllı. Yolun hem demir yolların hem uğurlar oyunca vilayet hem etraf gödöksülük nokotları döredildi. Bu yerlerde onlar hem işleri bu işlenirdi. Arayetler hem ulukmansılık hem gödöksülük hem iki hem tapkalayın ulumlu hem işi yolu koyuldu. Bu işlerim şeyadaki vakit hem dua ediyor. Birinci tabi. Daşa yurtlardan gelen rayetlerden hem bağlahana nuskolar alınıyor. Hem şundan doğru olarına Qarabağız, Türkmenmaşi ve Türkmenavat şehirlerine dörülün hem karantin doğruluklarına gödöksülük hem aslında saklanır yani. İkinci tabi burada. Hastahanelerden çıkarılan rayetler öylerine yaşanan yerler oyunca 14 günün devamında maşgala Lukman hem gödöksülüğünde saklanıyor. Ayetin hopluyam ketelim onu almak koyunca çareleri bu işlerinin çayaklarını ehli Lukmansılık idareleri zerur olan Lukmansılık gençanları doğru tercihleri test bulunlar ziyafetlandırış tercihleri doğru için edildi. Doğru tercihlerine ehli gödöksülük geçirirsem nokotlarına serhip, gümrük, sağlık arayış, oğuzluk, kullukların hem işgallerinin hem hünermenlerinin, düğülerin, toparların giyeceğim günlüğün devamında noğusluk hem etmiyor yolu koyuldu. Ehli idarelarda dezinfeksiyon, ziyansızlanırız işlerini hem öpsün etmek boyunca toplumlayın çareler onu da yok or hem korunmasın derecesinde geçiriliyor. Ben yurdumuza getirilen hem peydanlayan hem ağlık ölümlerin hilini hem korkusuluğunu öpsün etmek boyunca hem güçlönürlüğünü gödöksülük tertibi giyerildi. Aşağı hem de vilayetlerde de yerleşen su kovdanların ve su adetsaların oranı öpsün etmek boyunca gödöksülük bu işlemlerle söyleyeyim. Su çeşmelerinden su hem nuskaları alınıyor. Bağlahanım gödöksülük işleri iyi denderli geçiriliyor. Ehli idarelerinde hem kârhanalarda, bilim idarelerinde, cemiyetçilik yerlerinde, fevda nokotlarını hem de bazılarında ulugların hem ehli görünüşlerinde, ferget yakayım doğuluklarında hem iyilatlı yerlerde onlar ziyansızlanır, dezinfeksiyon işleri bu işlendirilen tertipte anlık var yani. Bu vaat gerek olanla itiyokonş keselim. Yüzeyim sıkmalarına meyveş yağları hem şartları saklamak için teyze karantina merkezlerini kurup ayrı hem Lukmansılık idarelerinin uğrunu ütküdüp hem başladı. Yukarıda korkudun hem meyleman esasında zirur olan dermanlı terişleri hem değişti Lukmansılık enzamlar hem satın alınıyor. Şununla birlikte bizim yurdumuzda ilatımın arasında vaksinaların yani Sputnik V yani hem türlü beylek hem görünüşlerle ahlım hem tanzım işler amarlar, asırlar. Şeyin adamdan hem korulup hem derecesini yukarılarmak koyunca neticelerim çareler görülüyor. Evet vaktinde görülen çareler neticesinde yeti yokaç ketelim virüslerinin bizim yolumuzda aralaşmalı. Bu hem yayınlamağına yol verilmedi. Şeyden böyle göreyen çareler arkalı dünya cemiyetçiliğin alıp varan işlerine koşulmak bilen Türkmenistan koronavirüs karşı hem uğraşmakta halkara hem tağallalarını birleştirmeye konukturun bir neçe mühim başlangıçlar bilen çıkış etti. Hususan birinci yokunçların tiyatını ve hiyasetini yoğranmak için genom lukmansılığını östürmek boyunca birlikte hizmetdaş etmek. İkinci, Sevit'te lukmansılık diplomatisini östürmek boyunca hizmetdaşlığı östürmek. Üçüncü,
virusologiya, bakteriyologiya ve epidemiologiya boyunca Merkezi Azya yurtları için sevdikten merkezi öğretmek. Dördüncü, yokuncü değil, keterlen öğün almak koymak. Olara karşı görüşmek boyunca Türkmenistan'ın onun hem tecrübesini dünyaya Lukmançılık hem tecrübesini ornaştırmak boyunca hizmetdaşlık etmek. Beşinci, sağlık uğraş ilkinci batkancağının işini kemilleştirmek boyunca birlikte hizmetdaşlık etmek. Altıncı, Türkmenistan'ı temmek eden azad yurt deyip ilan etmek boyunca bütün dünya sağlık uğraş hem uğramanın usuliyetini işlep tayarlamak hem teklif edildi ve hem ediliyor. Hormatly Cenab Hans Kluge. Bütün dünya sağlık uğraş uğramasının Avrupa seviyeti boyunca bürosunun yardım etmeyene Lukmançılık, diplomasiya, sağlığın hem dünyanın dünyada arttı. Şuun ki, Lukman hanımların hem halkara masalın üstünlüklü. Geçirilme hem buğurda, bu hem öne gidişlik bolar. Bir masalın işine. Sizin hem kut öğüdünüzün katlaşmalı varsa, onun hem neticelerini yok olunurmaya da uli koşun bolar. Mümkünçülükten peydalıp Türkmenistan'ın hükümet ölen işçen hizmetdaşlık ediyen hem bizim başlanmışlarımızı hem kollayan için bütün dünya sağlık uğraş kuramasına minnettarlık bildiriyor. Bizim yolumuzun bir katlaşıkları. Bunların beylekten üstürmeye tayardığını tasdiklaya. Sözüm ahırında size esadım bir can sağlık, avadansılık hem alt paranjişinizin üstünlükleri ardım ediyor. Thank you so much, Mr. President. Honestly, the honor is mine. Bütün Dünya Sağlık Goraş Kuramasının Avrupa Sevitinin Bürosunun direktörü Hans Kluge, yurdumuzun ilatının sağlığını goraş ulgamına qadının üstünlüklerini ýokary baha berip, buların ählisinin hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow amal aşyrýan halkymyz onuň bagtyar sagdyny we abadan durmuş barada hemmet bilen alad etmäge gönükdirilen döwlet siýasatynyň durmuş ugurlygyny şaýatlyk edýändigini nykdy. Şol üstünlükleri bolsa adamyň ömrüniň dowamlygynyň ýokurlanmagyny, keselleriň azalmagyny öz beýany tapdy. Mehmanyň belleşi ýaly milli liderimiziň başçylygyna işlenip taýýarlanan saglyk döwlet maksatnamasynyň çäklerini, milli saglyk goraş ulgamynyň özgördirilmegi netijesinde türkmenistanlar ýokary hile lukmançylyk hyzmatlarynyň köp görnüşlerinden el ýeterli peýdalanýarlar. Şol hyzmatlar bolsa paýtatymyzda hemde welaýatlarda urulan döwrwap hastaxanalar we bejeriş anyklaş merkezleri tarapyndan ködürilenýär diýip mehman melledi. Buların ählisi saglyk durmuş ýolgösüni wagt etmek, saglyk üçin ziýan enlikleri, hususan çilimkeşe garşy işçen görüşmek, köpçülikden beden terbiýe, sağdyş hereketleri hemde ýokary netijeli sport ösürmek bilen bilelikde beden we ruh taýdan sagdy nesli terbiýelemege ýardam edýär diýip mehman melledi. 2014-nji ýylda Türkmenistanyň temmäkini ulanylmagyny kadrlaşdyrmakda hemde temmäkiden azat zowlagy öğretmek boýunça ýagyrdyly işler alyp barmakda gazanlanan uly üstünlükleri nazar almak bilen Türkmenistanyň hormatly prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow bütün dünýä saglyk goraş kuramasynyň ýürüýtüsiýligi çilimkeşlige garşy görüşmekde ýagyrdyly goşundy üçin ýadygarlyk medalyny hemde minnetdarlyk şahadatnamasynyň gowşulandygyny belledi. Şeýlede Türkmenistany ýokunç däl keselerin öňüne almagy goşan ajaýyp goşundy üçin bütün dünýä saglyk goraş kuramasynyň guwanamasynyň gowşulandygy, Türkmenistanyň tejribesi sevdiň ýakly ýurtlar tarapyndan giňden öwrenmek üçin görülli alarlykdygyny aýratyn belledi. Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň beýleki möhüm başlanýyşlary, hususan her ýyl 3-nji iýuny bütün dünýä velosiped gününi bellemek baradaky başlanýjam ilatyň saglygynyň berkidilmegine ýardam edýär. Bu başlanýyş Birleşmiş Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň ýürüýtük kararnamasy bilen berkidildi. Hans Kluge'niň belleşi ýaly ol işe velosipedde gatnaýar. Hemde ulagyň ekologiýa taýdan arasy bu görnüşiniň işeň tarapdary bolup durýar. Dostluk we hoşniyetli goňşuluk diýiplerini berk erýän türkmen halkyna goňşy ýurtlary şolsan Owganystana ulgullyk berilýän üçin hem hoşallyk bildirdi. Owganystana insanperwerlik kömegi ýetgiderli berilýär. Şolsana derman sireçleri hemde lukmançylyk enjamlary uradylýar. Türkmenistanyň ýurdumyzyň çäginde COVID-19 keseliniň getirilmegini öňüne almak üçin uly tagalar edýändigini aýratyn nykdy. Eýran bilen Türkmenistanyň ferkedindäki gödöwçilik geçirişini koduny işleriň ýokary derejede guralandygyny öz gözleri bilen görendigini mehman belledi. Munyň özi görülýän öňüne çägleriniň netijelik ýetdi ýedigini görkezýär.
Birleşik Türkmenistan bu pandemiýanyň öňüni almak, şol sanyna belli bir aralygy saklamak, lukmançylyk agyr burun örtüklerini dakynmak, beýleki şahsy goranç terişlerini ulanmak babatda netijeli çäler gördü. Şunun bilen malykda bütün dünýä saglyk guraş guramasynyň bu işi makullaýanygy hemde geljekde de Türkmenistana degişli gollaw berjekdigini nyktady. Bütün dünýä saglyk guraş guramasynyň Ýewropa Tewit bürosynyň ýolbaşçysy hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow köp uğurly hyzmatdaşlyga netijeli çemeleşýäni hemde täze görnüşli koronavirus ýokunjunyň ýaýramagyna garşy görüşmek boýunça umum tagalalar üçin tüýsürekden hoşalyk bildirdi. Bilen ýurdumyzyň bu howply ýokunjy kesile garşy görüşmekde öňdäki ordullaryň birini eýelýänigi kanagatlanma bilen belledi. Häzir güneşel ilatyň eýem 70 göterümden uğragyna sanjym edildi. Ýokary wüdipli mehman bu ýokary görkezler bilen utlap beýleki ýurtlar bilen deňeşdirilende Türkmenistanyň has öňde barýanyny hemde onuň amal aşyrýan toplumlaryň şäherleriniň tutuş dünýäde ýokary baha münasip bolýanyny nyktady. Bütün dünýä saglyk guraş guramasy Türkmenistanyň ilmi diplomatiýasynyň gurallaryny ilerletmek baradaky başlangyçlaryny Sultanam hormatly prezidenti bilen Birleşik Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 76-njy mejlisinde bütün dünýä saglyk guraş guramasynyň koronavirus genomyny öwrenmek boýunça ýürüýte maksatnamasyny bütün dünýä saglyk guraş guramasynyň pnevmoniýaga garşy görüşmek boýunça köp uğurly guralyny işläp taýýarlamak, bütün dünýä saglyk guraş guramasynyň ýeti ýokunç keseleri bejermek we öňüne almak boýunça usuliýet merkezini hemde epidemiologiýa, virusologiýa we bakteriologiýa boýunça Merkezi Aziýa Sewit merkezini döretmek barada tekliplerini dol gollaýar diýip mehman melledi. Mälim bolýaly koronavirusyň täze görnüşleriniň dörenmeginiň sebäplerini ýüze çykarmaga ýardym etjek koronavirus genomyny öwrenmek boýunça bütün dünýä saglyk guraş guramasynyň ýürüýte maksatnamasyny işläp taýýarlamak barada pikiri hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow bütün dünýä saglyk guraş guramasynyň baş direktory Tedros Ghebreyesusyň hemde özüniň atlaşmaklaryna geçirilen üç tarap bilen duşuň marşyny beýan edipdi. Mehman milli saglyk guraş ulgamyny kämilleşdirmekde Türkmen tarapyna mundan beýlegem gollaw bermäge taýýardygyny aýdyp, hukumat saatlaryny geçirmek, Türkmenistana dürli uğurly künermenleri iýermek tejribesini diketmegi, hyzmatdaşlygyň ýol kartasynyň çäklerini täze geljek uğurlarda hukumanam sanly ulgamy ösürmekde özara hyzmatdaşlygy putulandyrmak teklip etdi. Hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow we bütün dünýä saglyk guraş guramasynyň Ýewropa bürosynyň direktory Hans Kluge bire hoş niyetli arzuwlary beýan edip, Türkmenistan bilen bütün dünýä saglyk guraş guramasynyň arasynda ýoly goýulan netijeli gatnaşyklaryň hemme tarap bilen ösüriljekdigini we giňeldiljekdigini ynany bildirdiler. Şol gatnaşyklar bolsa eklemumy maksatlary hemde häzirki döwrüň wüdiplerine dolaýyk gelýär. Soňra mehman habarçylarymyza şeýle görünmerdi. This is my first official mission as the Soňky ýyllarda Türkmenistan bilen bütün dünýä saglyk guraş guramasynyň arasynda hyzmatdaşlyk gatnaşyklary hil taýdan täze derejä çykdy. Munyň özü umumy adamda ähmiýetli mesele bolan insan saglygyny goramak ýaly möhüm ugrun ösürilmegini aýratyn wajypdyr. Türkmenistan bütün dünýä saglyk guraş guramasy bilen hyzmatdaşlygyň çäklerini saglyk guraş ulgamyny degişli halkary ähmiýetli başlangyçlar öňe sürýär. Bularyň Milletler Birleşigi tarapyndan giň gollaw eýe bolmagy, öňe sürilýän teklipleriň ösün halkary talaplaryny we görkezlerine laýyk gelýäniginiň aýdyn suwtnamasydyr. Hormatly jana prezident bilen bolan duşuň dowamyny ýokunç keseler aýratynam COVID-19 ýokunjunyna garşy görüşmek bilen baglanşyk meseleler boýunça pikir açdyk. Hormatly jana prezident häzirki döwürde dünýäde giňden ýaýran bu hökümüň garşysyna dünýä ýurtlarynyň bütün dünýä saglyk guraş guramasy bilen hyzmatdaşlygyň çäklerini bilelikdäki taglalaryň zerurdygyny bellädi. Men bu pikiri dol golladym we bütün dünýä saglyk guraş guramasynyň bu uğurdu Türkmenistanyň başlangyçlary boýunça äkli zerur tagalary etjekdigini inandyrdym. Hormatly jana prezident bilen bolan duşuň dowamyny pandemiýa ýokunjunyň garşysyna görüşmeklik dünýäniň ýurtlary üçin möhüm wüdipe bolup durýanyny bellädik. Şunda bu hökümüň garşysyna bilelikde görüş alyp barmak wajypdygyny taýdy. Hemmemiziň bilşimi diýäli Türkmenistanyň COVID-19 ýokunjunyna garşy görüşmeň milli tejribesini esaslandyrdy. Türkmenistanyň pandemiýa ýokunjunyna garşy tagalatynyň netijeleri häzirki döwürde aýdyn görünýär. Munyň özü dünýäniň nusgalyk tejribe bolmak bilen ol özüniň netijeli häýatda ýedigini suwd etdi. Häzirki döwürde Türkmenistan hormatly jana prezidentiň ýolbaşçylygyny temmäke garşy görüşmeň netijeli usulyny öňe sürdi. Munyň özü insan saglygy üçin zerur şertleriň dördülmegini we adamlaryň esasanam ýaşlaryň ziýanly enliklerden el çekmegini hasam wajypdyr. Türkmenistanyň bu urda alyp barýan işleri dünýä jemgyýetçiliginiň giň gollugyna eýe boldy. Şeýlelikde hormatly jana prezidentiň temmäke garşy görüşmeň milli usulyny öňe sürýändigini we onuň oňy netije berýändigini anladýar. Şeýlede duşuň dowamyny hormatly jana prezident
bilen Türkmenistany arasaçylyk we kesellerin ýaýrymana arşy görüş işleriniň oňyny taraplary bardy gurrun etdik. Mälim bolşaly hormatly Jenap Prezident Birleşmiş Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 76-njy mejlisiniň taryh çykyşy dünýä bileşigi tarapyndan giň ikrarnama ýa boldy. Türkmenistan prezidentiniň şol taryh çykyşynda bütün dünýä saglyk guraş guramasynyň koronawirusyň genomyny öwrenmek boýunça ýürüýti maksatnamasyny, bütün dünýä saglyk guraş guramasynyň 7 öýkünç keseline garşy görüşmek boýunça köp taraply guralyny, bütün dünýä saglyk guraş guramasynyň 7 ýokynç keseler bejermek we öňüne almak boýunça usuliýet merkezini, epidemiologiýa, virusologiýa we bakteriologiýa boýunça Merkezi Aziýa Sewit merkezini döretmek boýunça öňe süren teklipleriniň tüýs wagtyny gowdulanyny, şelde beý başlangyjy bütün dünýä saglyk guraş guramasynyň giňden gollaýanyny aýratyn nyktymak isleýän. Munyň özi jemgyýetde sagdyn durmuş ölgülerini berkitmäge gönükdirilen giň halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ösdürilmegini şertlendirýär. Yer gelen aýsam Türkmenistanyň aralyk halat etmek meselelerini ören jogapkärçilik we hemme taraply esasy şemleşýänligini bellemeli. Munyň özi aral meselesini oňuň çözmekde aýratyn wajypdyr. Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň başlangyjy boýunça Birleşmiş Milletler Guramasynyň baş assambleýasy 2021-nji ýyly halkara parakatçylyk we ynanşmak ýyly edip eglan etdi. Şeýlede Türkmenistanyň başlangyjy boýunça her ýylyň 3-nji iýuny halkara velosiped güni hökmüni ikrar edildi. Hormatly Jenap Prezidentiň Birleşmiş Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 76-njy mejlisinde sanly ulga markala çykyşy halkara jemgyýetçiligine giň seslenme döretdi. Munyň özi Türkmenistanyň prezidentiniň we garaşly beýtarap Türkmenistanyň halkara giňişligindäki awraýynyň belende galýanynyň aýdyn beýanlary. Şeýlede Türkmenistanyň özüniň beýtaraplyk derejesini esaslanyp, Awganistanyňky ýagdaýyň parakatçylykly ýol bilen gadyryşdyrylmagy ugruny edýän tagalasy ýokary baha münasipdir. Munyň özi Sewitde parakatçylygy durnukly etişip oturlandyrmakda hasam möhümdir. Bütün dünýä saglyk guraş guramasy Türkmenistanyň saglyk guraş ulgamyny öňe sürýän başlangyçlaryny ýetdirlik gollap, iki tarap bilen esasda ýola goýulan gatnaşyklaryň mundan beýlegi ösdürme uğrunu zerur tagalary çekdigini inandyrýan. Sözümiň ahyryny bolsa Türkmen topragyna bildirilen mehmanferlik üçin hormatly Jenap Prezident ýene bir gedek öz hoşallygyny bildirýän. Sag bolun. Ene bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çekar etminamaları bilen tanışýar. Türkmenistana zähmet haklarynyň, pensiýalaryň, döwlet kömek pullarynyň, talip we diňleji haklarynyň möçörlerini ýokurlandyrmak hakyny Türkmenistanyň prezidentiniň fermany. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüni Türkmenistanyň prezidentiniň ýordamyda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösdürmek maksatnamasyna öňde goýulan wezipeleri üstünlikle durmuşa geçirmek we ýylatymyzyň ýaşaýyş durmuş şertlerini hemem durmuş taýdan goraglygyny mundan beýlegim ýokurlandyrmak maksady bilen karar edýän. 2022-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan budjetden maliýeleşdirilýän idaralaryň hojuluk hasaplaşygynaky kärhanalaryň we jemgyýetçilik birleşikleriniň işgärleriniň aýlyk zähmet haklarynyň, 2-nji pensiýalaryň we döwlet kömek pullarynyň, 3-nji talip we diňleji haklarynyň möçörlerini on götürüm ýokurlandyrmaly. 2-nji 2022-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan beýik watançylyk uruşyna gatnaşyjylaryň pensiýalarynyň aýda iň pes möçörni 1710 manat möçördi. 2-nji beýik watançylyk uruşyna gatnaşyjylaryň ýan ýoldaşlarynyň we tyýrly zähmet çekenleň pensiýalarynyň aýda iň pes möçörni 500 manat möçördi. 3-nji pensiýanyň iň pes möçörni kesitlemek üçin binýatlyk ullugy 410 manat möçördi. 4-nji döwlet kömek pullaryny hasaplamak üçin binýatlyk ullugy 390 manat möçörde bellemeli. 3-nji Türkmenistan üçin iň pes aýlyk zähmet hakyny 1050 manat möçörde bellemeli we ony aýlyk zähmet haklaryny düzgünleşdirmek üçin ulanmaly. 4-nji 2022-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan döwlet häkimet edaralarynyň ýerine ýetirjek häkimetiň ýerli edaralarynyň we ýerli özüni dolandyryş edaralarynyň, harby hukuk goraýjy hemem gadet edaralarynyň, gazetleň we jurnalyň redaksiýalarynyň, hemem jemgyýetçilik birleşikleriniň, şeýlede olaň esasy guruluş birlikleriniň, ýolbaşlarynyň aýlyk zähmet haklarynyň möçörlerini şu fermana goşunulara laýyklykda tasdiklamaly. 5-nji zähmet haklaryny ýokurlandyrmagy edaralaryň, kärhanalaryň we guramalaryň guruluşyny kemilleşdirmegiň, önümçilik kuwatlyklarynyň peýdalanmagyň, netijeligini we işgärliň zähmet öndürjüligini ýokurlandyrmagyň hemem peýdalanylmaýan içerki mümkinçilikleri ulanmagyň hasabyny öpçün etmeli. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow.
Berkarar döwletimizin bagtiyarlyk döwrüne Türkmen halkynyň milli boýsunjy we baýlygy bilen behişde ahyltyky bedewleriniň dünýädäki şan şöhratyny hasam belende galdyrmak, hemem olaň baş sanyny köpeltmek we talaba laýyk saklamak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmen atlary döwlet birleşigine Ahyl welaýatynyň Göktepe etrawyna 600 baş ahyltyky atlaryny saklamagy niýetlenen Dögrewap athananyň taslamasyny dözmek hemem onu ýanaşyk ýerler awadanlaşdyryp gurmak barada Nur bina guruluşy hususy kärhanasy bilen şertnamany athana üçin aragatnaşyk elektrik, gaz, suw öpçünçliginiň hemem lagymyň meýdançadan daşarky eltiji inženýer ulgamyny we deshalaryny gurmak hemem olary umumy ulgamy birikdirmek işlerini ýerine ýetirmek şertine baglanşmagy ygtyýar berildi. Guruluşyk işlerini 2020-nji ýylyň oktyabr aýyna başlamak we athanany 2023-nji ýylyň sentyabr aýyna ulanmaga dolu taýýar edip tapşyrmak bellenildi. Türkmenistanyň prezidenti buyruk gol çekdi. Resminama laýyklykda wezipä borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmän gözegçiligi edýän ministrlikleriň we puduklaýyn dolanyş edaralarynyň işine görkezleriniň pese düşmegine ýol bereni üçin Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornbasary Portşekow Çarmurat Xeýwalewicä bir kenç aglan edildi. Türkmenistanyň prezidenti buyruk gol çekdi. Resminama laýyklykda wezipä borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmän işde goýberen kemçilikler üçin Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornbasary Gylyjyw Çary Bayramyça bir kenç aglan edildi. Hemem ýol berilen kemçilikleri gysga wagtyň içinde düzeltmek oňa soňky gezek doýduruldy. Türkmenistanyň prezidenti buyruk gol çekdi. Resminama laýyklykda wezipä borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmän işde goýberen kemçilikler üçin Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornbasary Mämmedowa Mährijemal Mekandurdiýewna bir kenç aglan edildi. Türkmenistanyň prezidenti buyruk gol çekdi. Resminama laýyklykda wezipä borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmän teleradio ilimlerine berilýän gepleşikliň hiliniň pese düşmegine ýol bereni üçin telewizioniýa, radio gepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň başlygy Aşerow Arslan Gurbanmämmedowça bir kenç aglan edildi. Türkmenistanyň prezidenti buyruk gol çekdi. Resminama laýyklykda wezipä borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmän işde goýulan kemçilikler üçin Ahyl welaýatynyň häkimi Gurbanow Ýazmuhammede bir kenç aglan edildi. Hemem ýol berilen kemçilikleri gysga wagtyň içinde düzeltmek oňa soňky gezek doýduruldy. Häzir bolsa hormatly prezidentimiziň adyna gelen hat bilen tanşydýas onu şeýle diýilýär. Onun al-Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Hormatly Jenap prezident, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň garaşdylygynyň 245 ýyllyk münasibetli iweren gutlugy hatyňyz üçin hoşallyk bildirýän. Arzu umytlary beslenen dünýäniň geljegi üçin bilelikde hyzmatdaşlyk edýänligimiz baradaky pikir maňa ilham berýär. Amerikan halky ozulqysy ýaly adamlara howpsuz, asuda we awadan durmuşda ýaşamagy, kömek etmek arkaly bagtyarlyga ymtylmagy agrarly bolmagyna galýar. Hoşallygymy we eň gowy arzuwlarymy kabul etmeňizi haş edýän. Hormatly makulen Joseph Biden, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti. Paýtatymyň ýyldız mehmanhanasyna Türkmenistanyň Sağlyk Goruş we Derman tenaty işgärleriniň gününe bagyşlanyp lukmançylyk diplomatiýasy sagdyn dünýäniň bünyady atly halkara maslahaty geçirildi. Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligi hemem bütün dünýä Sağlyk Goruş guramasynyň Ýewropa Sewit edarasy tarapyndan gurulan we onlaýn görnüşine geçirilen bu içeri alim lukmanlar dünýäniň durly ýurtlaryndan Sağlyk Goruş ulgamynyň wekilleri, bütün dünýä Sağlyk Goruş guramasynyň Ýewropa Sewit edarasynyň direktory Kluge, bütün dünýä Sağlyk Goruş guramasynyň Türkmenistanyň wekili Zaytsev, Birleşen Milletler guramasynyň diplomatik missiýalarynyň wekilleri, hemem düzüm bölekleriniň ýolbaşçylary, 15 ýurduň Sağlyk Goruş ulgamynyň ýokary wezipeli işgärleri, hemem ilmi intelligensiýasynyň wekilleri, Sağlyk Goruş boýunça Türkmen German forumynyň başlygy professor Klaus Perhofer we beýlekler gatnaşdylar. Şeýle-de halkara forumuna daşary ýurt köpçüliklerini habar berýän wekilleri gatnaşdylar.
Ýananlar hormatly prezidentimizin foruma gatnaşyjylary iýeren gutlugyny ul ünsülen dinlediler. Milli liderimiz gutlugyny häzirki zaman lukmançylygyny ösürmegiň iler tutulýan uğurlarynyň biri hökmünde bugun netijeli halkara hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmäge, bu bolda tejribe alşmaga ýardam bermäge gönükdirilen lukmançylyk diplomatiýasy aýratyn möhüm ähmiýete eýe bolýar diýip belläge. Bütün Dünya Sağlyk Goraýyş Guramasy hemde Birleşen Milletler Guramasynyň beýleki ýürütüleşdirilen düzümleri bilen özara gatnaşyklary ýygydarly ösürmek bilen Türkmenistan lukmançylyk diplomatiýasy ulgamyna iş ýüzüne gatnaşyklary ösürmekde. Adamlaryň saglygyny goramak meselelerini çözmek üçin netijeli çäreleri işläp taýýarlamakda. Howply keselligiň öňüni almak we olara garşy görüşmek babatda ilmi maglumatlary alşmakda baý tejribe toplady. Döwlet başdanmaz foruma gatnaşyjylary iýeren gutlugyny Bütün Dünya Sağlyk Goraýyş Guramasynyň koronawirusyň gelip çykyşyny öwrenmek boýunça ýürütme maksatnamasyny taýýarlamak, dünýäniň köp ýurtlarynyň alymlarynyň bu urdaky tagallalaryny birleşdirip, bu ýokançyň täze urunşlarynyň ýüze çykmagynyň sebäplerini aýdynlaşdyrmaga mümkinçilik berer diýip belledi. Forumyň işiniň barşyna lukmançylyk diplomatiýasynyň ýokanç kesellerine garşy görüş, sağlyk goraýyşda sanlaşdyrmagy işleriniň orny, ýylatyň saglygyny üpçün etmek üçin uly ähmiýete eýe bolan hemde häzirki zaman lukmançylygynyň durnukly ösüşine ýardam bergen çäreler bilen baglanşykly meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Halkara lukmançylyk arasaçylygy işleriniň gazananlary itatyna emele gelen kadalara dayanýan COVID-19 pandemiýasyna garşy görüş meselelerini aýratyn üns berildi. Şu gedeki forumyň barşyna bütün dünýäni gurşap alan pandemiýa bu ählimumy howpa garşy görüşmekde. Dünýä bileleşiginiň tagallalarynyň birleşdirilmegini talap edýänligi, lukmançylyk diplomatiýasyna aýratyn ähmiýet bermek zerurlygyny ýüze çykarany anykdarly. Türkmenistan dünýäde ilkinji ýurtlaryň hataryna COVID-19-yň öz çägine aralaşmagynyň öňüni almak boýunça toplumlaryň çäreler gördi. Dünýäniň köp döwletleriniň ykdysadyýetine we adamlaryň awadançylygyna oňoýly täsirini ýetiren bir karantin çäklendirmelerini girdimekden saklanmagy başardy. Öňden görçülükli strategiýa hemde milli liderimiz tarapyndan öňe sürilýän dörejilikli başlangyçlar ählimumy gollagy eýe bolýar. Raýatlaryň saglygyny pugtalandyrmak işinde Türkmenistan ozaly bilen döwletiň durmuş siýasatyna, lukmançylyk hyzmatlary ulgamynyň kanunçylyk taýdan üpçün edilmegine, kämilleşdirilmegine, ekologiýa awadançylygy barada alada, jemgyýetiň her bir agdasynyň aňyny hemde durmuşyna, sagdan durmuş ýörelikleriniň berkarar edilmegine daýanýar. Bu wezip bilen oňyn çözülmegi ilkinji nowatda degişli jemgyýetçilik aňyýetiniň kemale gelmegine baglydyr. Şoňa görä-de halkyň saglygyny pugtalandyrmagyň häzirki zaman strategiýasynyň durmuşa geçirilmegine gönükdirilen netijeli işleň hataryny wagt çärelerini görkezmek bolar. Çykyş edenler tejribe alşmak bilen COVID-19 ýalaşyla howp bilen görüşüň netijeleriniň ýokarlandyrmaga ýardam beren tödümden biri hökmünde birleşen maglumat gaznalaryny mysal getirdiler. Sağlyk goraýyş ulgamyna diplomatiýa netijesinde bu gaznalara hem bilen el ýeterligi üpçün edildi. Arkada prezidentimizin köp sanly halkara forumlarynda ençemegedek nagtaýşy ýaly häzirki wagtda lukmançylyk diplomatiýasy sağlyk goraýyş ulgamyna ählimumy we sebit ölçeglerini hyzmatdaşlygyň utgaşdyrjy merkezi bolup durýar. Maslahata gatnaşyjylar Türkmenistana sağlyk goramak boýunça maksatnamalaryň bütün dünýä sağlyk goraýyş guramasynyň maslahatlaryna laýyklykda amala aşyrylýanyny hemde halkara hyzmatdaşlary bilen bilelikde insan saglygyny goramak boýunça köp sanly taslamalaryň we maksatnamalaryň durmuşa geçirilenini we üstünlükli amala aşyrylýanyny bellediler. Ýylatyň saglygyny goramak we olaň saglyk derejesiniň ýokarlandyrylmagyna gönükdirilen durmuş ykdysady we lukmançylyk maksatnamalarynyň hasy ýokary netijeleň alynmagyna gönükdirilen döwlet maksatnamasyny işläp taýýarlamak bilen hormatly prezidentimiz sağlyk goraýyş meselelerini has giňden çemeleşmek tejribesini durmuş ornaşdyrdy. Foruma gatnaşyjylar sağlyk goraýyş ulgamyny alyp bargan giňerimli işler üçin gahrman arkadagymyza çuňur hoşallyklaryny beýan edip, lukmançylyk diplomatiýasy sagdyn dünýäniň büniýady, onlaýn maslahatynyň giň halkara hyzmatdaşlygyny ösürmek üçin netijeli çäre bolanyny, bu maslahatyň diňe bir toplanylan tejribeni alşmaga däl, türkmen lukmançylygynyň awraýynyň ýokarlanmagyna, onuň ägirt uly üstünlükleriniň we ýeten sepetleriniň wagt edilmegine ýardam berýänligini bellediler. Adam jemgyýetiň we döwletiň iň esasy gymmatlygydyr diýen gahrman arkadagymyz sagdyn durmuşyň tarapdary bolmak bilen ýylatymyzyň saglygynyň pugtalandyrylmagyna, sagdyn bedenli we sagdyn ruhly nesliň kemale getirilmegine, köpçüliklerin beden terbiýe sagalyş hereketlerini hemde sportu ösürmek meselesine aýratyn ähmiýet berýär. Biziň ýurdumyzda adamlaryň jan saglygyny gorap saklamak gönnün-göni hormatly prezidentimizden başda durmagyna döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biri bolmagyna galýa diýip maslahata gatnaşanlar bellediler.
İnsan sağlığını hemmedatdan eler tutýan milli liderimiziň tagallaty bilen Türkmenistanyň sağlyk goraýş ulgamy halkara derejesinde ikrar edilen ulgamy uruldy. Hormatly prezidentimiziň başda durmagyny işlenip düzülen we üstünlikli durmuşa urnaşdyrylan sağlyk döwlet maksatnamaty ilatyň sağlygyny goramakda ägirtuli ähmiýete ýa boldy. Sağlyk goraýş ulgamynyň idaralarynyň maddi enjamlaryň bünyady dünýäň öňde barjy we bütün dünýä sağlyk goraýş guramasynyň talaplaryna laýyklykda berkidildi. Paytagtymyz Aşgabatda vilayet we etraf merkezlerine şäherçilerde döwrewap sağlyk goraýş idaralarynyň ýüzler çözüp gurulyp halkyň hyzmatyna berildi. Arkada prezidentimiziň karary bilen ilatyň sağlyk ýagdaýyny hasam gowlandyrmak, adam ömrüniň dowamlylygyny artdyrmak, öňde barjy lukmançylyk ilmine we tejribesine esaslanýan kämil hemde ýokary netijeli sağlyk goraýş ulgamyny döretmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidentiniň sağlyk döwlet maksatnamasynyň rejelenen görnüşi we onu amala aşyrmak boýunça ýerine ýetirilmeli çäreleň 2021-2025-nji ýyllar üçin milnamasy tasdiklandy. Bilşime diýäli ýurdumyzda insan sağlygy hakyna alada eler tutulýar. Munyň aýdyň suwutnamasyny sağlyk goraýş ulgamyny alınıp barilýan ägirtuli işleň misalyny burada gazanylýan üstünliklerde de görmek bolýar. Sağlyk döwlet maksatnamasy bolsa şeýle üstünlikliň esasy bolup durýar. Hormatly prezidentimiziň baştonlugyna sağlyk goraýş ulgamyny ilmi esasy ösürmekde, dünýä döwletleriniň burada gazanan tejribesini öwrenmekde, netijeli halkara hyzmatdaşlyk ýoly goýulýar. Sağlyk döwlet maksatnamasynyň gelip çykan wezifelere laýyklykda adam sağlygyny goramak, keselliň öňüne almak, halkyň sağdan ýaşaýyşyny üpçün etmek boýunça giňerimli işler alınıp barilýar. Häzirki wagtda bütün dünýä howp salýan ýokunç keselliň öňüne almakda hormatly prezidentimiziň başlangyçlary bilen bütün adamzat ähmiýetli teklipler öňe sürilýär. Bu teklipleri bütün dünýä alma jemgyýetim ikrar edýär. Arkada prezidentimiziň alyp barýan sağlyk siýasaty, gurmak, döretmek, agzybirligi jebitleşdirmekligi esaslanýar. Bu döwürde de hemme döwletleriň tagallalaryny birikdirmeklik zerur şertlerden biridir. Berker döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýurdumyzda durnukly ösüş maksatlaryna laýyklykda alınıp barilýan toplumlaryny we uzak möhletlerin raýatlyň ömür dowamlylygyna oňaýyn täsir edýän sağlyk goraýş siýasatyny dünýä döwletlerine giňden ýaýmak hemde burada dünýä döwletleri awraýly halkara hemde sewet guramalary bilen özara bähwetli hyzmatdaşlyga gönükdirilen çäreleri üstünlikli durmuşa geçirmek. Daşary ýurtlaryň Türkmenistanyň elçihanasynyň we Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistanyň düzüm birlikleriniň ýolbaşlarynyň gatnaşmaklaryna Ýyldız mehmanhanasyna geçirilen lukmançylyk diplomatiýasy, sagdyn dünýäniň bünyädatly Lukman alimlaryň halkara forumy, bütün dünýäniň Lukman alimlaryny paýtagtymyzda adamzat bähwetli möhüm çözgütler kabul etmek, tagallalary birikdirmek maksady bilen bir supraň başyna jemledi. Maslahatda lukmançylyk diplomatiýanyň, ilmi diplomatiýanyň bütün adamzada howp salýan ýokunç keseliň ýaýramagyna, oňa garşy görüşmekde ýurtlaryň tagallalaryny birikdirmeklik zerurlygy diýen netije gelindi. Ýurdumyzyň lukmanlar topary halkara okuw ilmi merkezinden lukmançylyk diplomatiýasy sagdyn dünýäniň bünyädatly Lukman alimlaryň halkara forumuna sanly ulgamy arkaly gatnaşdylar. Lukmançylyk diplomatiýasy sagdyn dünýäniň bünyädatly Lukman alimlaryň halkara forumuna gatnaşyjylar. Bu forumyň guralanlygy, onuň ýokary guramaçylyk derejesi üçin hormatly prezidentimize hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Şeýle hem forumga gatnaşyjylar bu ýerde guralan ýürütüleşdirilen sergi bilen ýakynan tanışdylar. Меня зовут Егор Зайцев. Я новый. Men Ýegor Zaýçew, bütün dünýä sağlyk goraýş guramasynyň Türkmenistanyň wekili. Şuň Aşgabatda Lukman alimlary jemleýän lukmançylyk diplomatiýasy, sagdyn dünýäniň bünyädi atly halkara forum geçirli. Türkmenistan bilen bütün dünýä sağlyk goraýş guramasynyň arasynda wagt synagynyň geçen iki taraplaryň bähwetli hyzmatdaşlyk ýoly goýulan. Maglumat gandasyny döretmekde, tejribe toplamakda bütün dünýä sağlyk goraýş guramasy bilen netijeli işler alınıp barilýar. Bu maslahat Ýewropa Sewitiniň alim lukmanlaryny häzirki döwürde bütün adamlar jemgyýetine howp salýan ýokunç keseline garşy netijeli hyzmatdaşlygy ýoly goýmagyň möhümdigini ýeni döwürde tasdiklady. Maslahat öz işini 4 bölümde alyp bardy. Olan dowamyna lukmançylyk diplomatiýasynyň pandemiýa ýykynly ýokunç keseleri ýenmekde ähmiýeti aral maslahatlaşyldy. Jemgyýetçilik sağlyk goraýş ulgamyny sanlaşdyrmagyň ähmiýeti ýurtlaryň toplan tejribeleri aral maslahatlaşyldy. Bu forum işçiň häsiýete eýe boldy. Pursatdan peýdalanyp alim lukmanlara pikir alşmaga, ýurtlaryň tagallalaryny birikdirmäge dördüp beren mümkinçilikleri we bu forumyň ýokary derejede geçirilmek üçin hemme şertleri dördüp beren Türkmenistanyň hormatly prezidentine köp sag bolsun aýdýan. Türkmenistanyň hormatly prezidentini hemde ähli türkmen lukmanlaryny hünär bayramçylygy bilen gutlaýan. Sag bolun.
今天举办的这个活动啊， Men Çiyen Nay Çiyen Xitay Halk Respublikasynyň Türkmenistanaky adatan aşara we doguluk tiyal ilçisi. Şuň aşgabatda geçirilen lukmançylyk diplomatiýasy sadyn dünýäniň binýady atly Lukman alimlaryň halkara forumy işin häsiýeti eýe boldy. Türkmenistanyň çoňur hormatlanýan prezidentiniň almy eserleriniň sergisi Türkmen-Derman Senagat Birleşiginiň önümçilik kärhanalarynyň saglyk maksatly önümleriniň sergisi masata aýratyn öňüşgün berdi. Buň geçirilen halkara çäýerleriň uly ähmeti bardyr. Bu Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň öňe sürýän möhüm halkara başlangyçlarynyň biridir. Şu wagt pandemiýa yer ýüzüne ýaýrýar. Biz şoň üçin ähli tagallarlary birleşdirmelidir. Pandemiýany halkara hyzmatdaşlygy bilen yeňip geçip bolýanyny wagt görkezdi. Şoň üçin biz Türkmenistanyň prezidentine şeýle başlangyçlary öňe sürýäniňe köp sag bolsun aýdýar. Pursatdan peýdalanyp Türkmenistanyň çoňur hormatlanýan prezidentine şeýle halkara forum geçirmäge dörden mümkinçlik üçin köp sag bolsun aýdýar. Türkmenistanyň hormatly prezidentini hemde türkmen lukmanlaryny bayramçylyk bilen gutlaýan. Sağ olun. Lukmançylyk diplomatiýasy sadyn dünýäniň binýady atly Lukman alimlaryň halkara forumynyň şäherlerini bütün dünýä saglygy goraş guramasynyň Ýewropa Soweti boýunça bürosynyň direktory Dr. Hans Kluge, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Berdimuhammedow bilen duşdy. Duşdy hormatly prezidentimiň parasatlyk we öňden ýol başlygyna Türkmenistanyň bütün dünýä saglygy goraş guramasy hemde Birleşen Milletler Guramasynyň we ýürütülýän düzümler bilen öýdara gatnaşyklary ýygydaly ösürmek bilen lukmançylyk diplomatiýasy uğruna iş ýüzüne gatnaşyklary ösürmekde adamlaryň saglygyny goramak meselelerini çözmek üçin netijeli çäýerleri işläp taýýarlamakda, keseleriň öňüne almak we olara garşy görüşmek babatda ilmi maglumatlar alşmakda baý tejribe toplanyňy bellenili. Şunun bilen baglykda aşgabatda gurulan lukmançylyk diplomatiýasy sadyn dünýäniň binýady atly Lukman alimlaryň halkara forumynyň ören uly ähmetini ataldy. Gepleşikleriň dowamyna häzirki zaman lukmançylygyny ösdürmegiň ileri tutulýan ugurlar hökmünde bu netijeli halkara hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmäge we ulgamda tejribe alşmaga ýardam bermäge gönükdirilen lukmançylyk diplomatiýasynyň aýratyn möhüm ähmeti eýe bolýanyny bellenip geçildi. Şeýle-de ýurdumyň daşary siýasat idarasyna Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary, Daşary işler ministri Meredowyň bütün dünýä saglygy goraş guramasynyň Ýewropa Soweti boýunça bürosynyň direktory bilen duşy geçirli. Işin ýagdaýda geçen gepleşikde taraplar Türkmenistan bilen bütün dünýä saglygy goraş guramasynyň arasyna gatnaşyklaryň ýokary derejesini belläp geçdiler. Hemde halkara gün tertibiniň saglygy goraş ulgamyna möhüm meseleler boýunça pikir açdylar. Türkmen tarapy bütün dünýä saglygy goraş guramasynyň Ýewropa Soweti boýunça bürosynyň direktoryna hormatly prezidentimiň ýokary derejeli dürli halkara çäýerlerine saglygy goraş ulgamyna degişli öňe sürýän başlangyçlary we teklipleri barada gurrun berdi. Hemde Türkmenistanyň bütün dünýä saglygy goraş guramasy bilen hyzmatdaşlygy hasy ösdürmek we pogtalandyrmak maksat edilýänini tasdiklady. Şeýle-de Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Toýlyýewiň bütün dünýä saglygy goraş guramasynyň Ýewropa Soweti boýunça bürosynyň direktory bilen duşy boldy. Häzirki döwürde dünýäde emele gelen çalşylmy ýagdaýlara nazar alyp, Türkmenistana milli liderimiziň uly aladylary esasyna insan saglygynyň berkidilmegi we adamlaryň beden agdalarynyň keselleri durumly bolmak mümkinçilikleriniň artdyrylmagy bilen baglanşykly meselelere aýratyn ähmet berilýär. Gepleşikleriň başynda taraplar hormatly prezidentimiň bütün dünýä saglygy goraş guramasynyň ýol başlygyna hoply ýokanjyň gelip çykyşyny taýyk anyklamak maksady bilen döwletleriň tagallarlaryny birleşdirmek ören zerurdygy we şoňa görä bütün dünýä saglygy goraş guramasynyň Ýewropa Soweti boýunça bürosynyň öýkün sowuklama keseline garşy görüşmek boýunça sewitliň usulyny döretmegiň maksady laýyk boljak barada aýdan teklibiniň ören ähmetlidigini ataldy. Duşunda wamyna mihmanyň Aşgabatda iş taparynyň maksatnamasyna paýtatymyzdaky täze saglygy goraş idaralarynyň işi bilen tanışmak şäheretiniň girdilerini üçin ol tüýsürekden hoşallyk bellerdi. Mihmanyň bar gören jemgyçilik saglygy we iýmit merkezine adamlaryň durmuş ulgamyna degişli bähwitlerini we zerurlyklaryny üpjün etmek meselelerini esasy ugry edinýän Türkmenistanyň döwlet siýasatyna milli saglygy goraş ulgamyny ösdürmek möhüm görkezjileriniň biri bolup durýanyna öňçekildi. Şoňa saglygy goraş idaralarynyň ählesynyň şol sany jemgyçilik saglygy we iýmit merkeziniň işi şol meselelerden gelip çykýan wezipeleri ýerine ýetirmekden ibaratdyr. Bu urda mihmany merkeziniň alp barýan işi barada giňişlen gurrun berli. Şunun bilen baglykda hoply ýokanç keseleriň öňüne almak babatda bellenilän döwlet derejesindäki çäýerlere laýyklykda ilaty edilýän hyzmatlar barada bellenip geçildi.
Sonra bütün dünya sağlığı goraş guramasynyň Ýewropa sebiti boýunça bürosynyň direktorynyň iş tapary paýtatymyzdaky halkara kardiologiýa merkezinde dowam etdi. Ýürek kesellerine degişli işler alyp barmagan niýetlenip, sağlyk golaşyň iň täze döwrewap kämil tehnolog enzamlary bilen dolup edilen halkara kardiologiýa merkezine mihman meherle garşylandy. Bu ýerde oňa hormatly prezidentimiň iýdigidär tagallalaryny netijesinde enzamlaşdyrylan kämil enzamlaryň kömegi bilen dürli lukmançylyk işlerini, hususan ýürek kesellerini bejermekde ýerine ýetirilýän wüzipeler barada gurrun berildi. Şunun bilen baglykda milli liderimiň ýol başlygyna işlenip taýýarlanan saglyk döwlet maksatnamasyna bejerşiň kämil usullarynyň özleşdirilmegi bilen bir hatarda keselleriň öňüne almak, olary anyklamak we öz wagtynda bejerip geçirmek wüzipeleriň möhüm ugurlar hökmünde keýfiýetleneni alyp, şu maksat bilen ýurdumyzda ähli adamlaryň saglyk ýagdaýynyň berkedilmegi bilen baglanyşly meseleleriň çözgüdüne hemme taraplaryň we almesata çemeleşilýänine aýraty ünlü şekilde. Şerede bütün dünya sağlığı goraş guramasynyň Ýewropa sebiti boýunça bürosynyň direktory halkara hirurgiýa we endokrinologiýa merkezine baryp gördü. Bu ýerde mihman merkeziň alyp barýan işi oň üpçün edilen iň kämil döwrewap saglyk goraş enzamlarynyň kömegi arkaly lukmanlaryň ýüz tutýan adamlary bejergi geçirişler bilen tanışdyrly. Mihman Türkmenistana raýatlaryň saglygyny gorumak, bejermek, keselleriň öňüne almak şeýlede häzirki döwürde dünýäde giňden ýaýran ýokunç keseliň aralaşmagynyň öňüne almak babatda ören oýlanşykly maksatnamanyň işlenip taýýarlananyna göz ýetirendigini, saglyk goraş ulgamyna ýoly goýulan hemde anyp barýan işlerden bolsa Türkmenistanyň raýatlarynyň bagtyar adamlardygyny gowunç bilen aýtdy. Şeýlede Aşgabatda lukmançylyk diplomatiýasy sadyn dünýäniň binýady atly Lukman alimlaryň halkara forumynyň ajaýyp gurulanyny hemde saparyň dowamyna duşlar geçirmäge we saglyk goraş idaralaryna baryp görmäge döredilen mümkinçilik üçin hormatlar kadamyda hoşallyk bildirdi. Ýurdumyzyň mukaddes garaşsylygynyň şany 30 ýylyk münasibetli hormatly prezidentimiň garaşsylyk bagtymyz atly täze kitanyň çapdan çykmagy şatlygymyzy goşulunurdy. Şoň bilen baglanşykly Elewap vilayet häkimligine bu gymmatly eseriň tanıştyryş dawraty geçirildi. Diýarymyzda giňden belenilýän toý bayramlary, zähmet üstünlikleri, ajaýyp sowgatlary bilen garşylamak asylly däpdir. Täze taryhy eýamda bu däp üstünlikli dowam etdirilýär. Bu ajaýyp kitabyň tanıştyryş dawratyny täsirli çykyşlaryň bir neçe dinlenildi. Täze taryhy döwrümizde gahrman arkadagymyň bu ajaýyp eseri döretmegi, halkymyzyň asylly däpleriniň dowamatlygini alamatlandyryp, ýaş nesiliň watan söýçilik ruhyna terbiýelenmegine ören ähmiýetlidir. Dawarada çykyş edenler bular barada söýüş açmak bilen täze kitapda garaşsylyk ýyllaryna ýurdumyzyň gülläp ösüşini, gadanýan belent netijelerini beýan edilendigini, onu edil watanymyza bolan söýgüýüniň, diýärimiziň ajaýyp geljegine bolan berk anamyň bardygyny bellädiler. Arkada prezidentimiň garaşsylyk bagtymyz atly kitabynyň şany garaşdyrylmyň 30 ýyllyk bayramyna halkymyz üçin ajaýyp sowgat bolanyny otaldy. Bayramçylyk seneleri münasibetli okuyuculara jowhar paýhasyndan dören kitaplaryny peşkeş bermek arkada prezidentimiz üçin asyrly däbe urildi. Çykyş edenler garaşsylyk bagtymyz atly gymmatly ýeteri peşkeş bereni üçin gahrman arkadagymyza alkyşly sözleri beýan etdiler. Täze kitap 13 wagtdan ibaret bolup, onuň her wagyna döwletimiziň baş ýörelgesine laýyk, ýani adamyň halkyň bähbidine gönükdirilen özgörtmelen gadanlan ösüşlen wasfy beýan edilýär. Her bölüm özüniň çoň many mazmunlygy, çeperçilik täsiri bilen tapawutlanýar. Bu bolsa gahrman arkadagymyzyň täze kitabyny hasam baýlaşdyryp, eseriň gymmatyny, ähmiýetini artdyrýar. Gahrman arkadagymyzyň jowhar paýhasyndan döreýän şunuň ýaly ajaýyp eserler halkymyzyň iň söýüp okuyan hemde miras hökmüni aýogly saklayan gymmatlygyny urulýar diýilip, tanıştyrylış dawralaryna agtaryp berildi. Täze neşir many mazmuny boýunça çeperçiligi babatda da ähmiýeti jähetden ören gymmatlylar. Şonuň üçin hem tanıştyrış dawralaryna gatnaşan adamlar mehriban arkadagymyza hoşallyklaryny beýan edýärler. Täze kitabyň çap ediliş usulynyň aýratyn tapawutlanýanyny bellemek möhümdir. Munyň özi ýurdumyzda çapkany işiniň kämil derejä çykarylanyny aňladýar. Bular barada aýtmak bilen dawralara gatnaşyjylar arkada prezidentimiň täze kitabynyň ýokary ähmiýetini atadylar we şeýle kitaplarynyň hewrüniň köp bolmagyny arzu etdiler. Bu ýerde sunuwdy saatlarynyň aýdym saada çykyşlaryna giň gerim berildi. Ýanglanan aýdym saatlarda gahrman arkadagymyzyň, edil watanymyzyň, berkay döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň wasfy belentden ýetirildi. Ýokary ruhanyntlyga betlenen häzirki günlerde mehriman arkadagymyzyň halkymyza peşkeş beren täze kitaby dawralaryň ähmiýetini hasam artdyrýar.
Maslahat köşkünü Türkmenistan'ın Milli Geňeşiniň Halk Maslahaty we Mejlisi, ýurdumyzyň syýasy partiýalary we jemgyýetçilik guramlarynyň wekilleriniň ilim bilimi işgärleriniň gatnaşmagyny Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň taryhy mejlisine başlanyp, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň taryhy mejlisi döwlet garaşdyrylygynyň agdybirligiň, jebitligiň, döwletligiň dawaralanmasy atly dawaraly maslahat geçirildi. Maslahaty çykyp geplenler taryhy mejlisiň ähmiýeti barada geňişleýin beýan etdiler. Maslahatda muqaddas garaşdyrylmyň 30 ýylynyň içinde siýasatda, ykdysadyatda, halkara gatnaşyklaryna gazalynan beýik ösüşler, halkymyzyň awadan ýaşaşy ugruna durmuşa geçirilýän işleň münasip dowam etdirilmegi, mehriban arkadagymyzyň pekim paýhasyndan syzylyp çykan garaşdyrlyk bagtymyz adly taryhy eseriniň ruhy gymmaty, şeýlede kanunçylyk binýadymyzy munun welegim kemilleşdirmek we döwraplaşdyrmak ugruna Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň agdalarynyň öňünde durýan belent wezipeler aralyp maslahatlaşyldy. Döwlet başlary agdybirligiň, jebitligiň, döwletligiň aýdyň nusgaty bolan Türkmenistanyň Halk Maslahatyna watanymyzyň garaşdyrlyk ýyllarynyň ösüşli ýollary barada taryhy çykyş etdi. Mehriban arkadagymyzyň parasatly we şuňurmany mazmunly çykyşyndan ruhlanyp, bugün ýurdumyzyň ähli raýatlary berkarar döwletimiziň ýeten belent sepetlerine çyn ýürekden buýsanýa. Maslahatda çykyp geplenler bagtyarlyk döwrümizde melelizirimiziň ýol başlygyny döwlet durmuşynyň ähli ugurlaryny uly ösüşleň we beýik özgörtmeleň durmuşa geçirilýänini uly buýsanç bilen belediler. Gahrman arkadagymyzyň parasatly başlanjy bilen ediz watanymyzda ýewaňlandyrylan demokratik özgörtmelere hil taýdan täze itergi berildi. Ýurdumyzda iki palataly parlamentiň Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň döredilmegi muň aýdyň suwtnamasy bolup durýar. Hormatly prezidentimiziň her bir adamyň syýasy, ykdysady, durmuş we beýleki raýatlyk hukuklaryny we azatlyklaryny amala aşyrmakda, döwletiň we jemgyýetiň demokratik kadrlarynyň hukuk özgörtmelerini durmuşa geçirmekde amala aşyrylan işler we garaşdyrlyk ýyllaryna ýurdumyzda gazalynan üstünlikleri barada aýtmagy, ähli watandaşlarymyzyň ata watana bolan söýgüsini hasam artyrýar. Biz adalatly, demokratik, dünýäwi hemem döwlet adam üçindir diýen baş şygar saýlap alan döwletde ýaşaýas. Hormatly prezidentimiziň daşyna berk jebitleşip, berkarar döwletde zähmet çekmek, döretmek, gurmak uly bagtdyr. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtatymyz Aşgabat şäherine şugun 8-nji oktýabrda saat 20-den 9-nji oktýabrda saat 20-çe boljak we barada Türkmenistanyň howam mutlugynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balxan vilayetine ötkäp duran bulutly hawa bolup, demrada gün ordan teýle sekunda 6-11 metr ýetýän şemal öter. Hawa gecesine 6-11 gradus, gündüzine 14-19 gradus maýl bolar. Ahal vilayetine ötkäp duran bulutly hawa bolup, demrada gün atardan teýle sekunda 7-12 metr ýetýän şemal öter. Hawa gecesine 4-9 gradus, gündüzine 13-18 gradus maýl bolar. Mara vilayetine ötkäp duran bulutly hawa bolup, demrada gün atardan teýle sekunda 8-13 metr ýetýän şemal öter. Hawa gecesine 4-9 gradus, gündüzine 14-19 gradus maýl bolar. Lewap vilayetine ötkäp duran bulutly hawa bolup, bunu atardan teýle sekunda 9-14 metr ýetýän şemal öter. Hawa gecesine 3-8 gradus, gündüzine 13-18 gradus maýl bolar. Daş vilayetine ötkäp duran bulutly hawa bolup, demrada gün atardan teýle sekunda 9-14 metr ýetýän şemal öter. Hawa gecesine 0-5 gradus, gündüzine 11-16 gradus maýl bolar. Paýtatymyz Aşgabatda atken bulutly hawa bolup, demrada gün atardan teýle sekunda 9-11 metr ýetýän şemal öter. Hawa gecesine 6-8 gradus, gündüzine 14-16 gradus maýl bolar. Ýurdumyzyň çok säýräniň 9 magnet hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar.
Eziz vatandaşlar, göz pasylyna günüň dowamyny howanyň derejesiniň üýtgeýäniňi nazara alyp, paslyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýle-de häzirki wagtda howada tozun bölejikleriniň kadadan 5 götürüm artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip bileýek oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýäs. Mehriban eleşler, bulary berk berjaýsaňyz, ýylyň islenik paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şonuň bilen watan habarlar gepleşimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ekli babatlarda ösüşleri betlenýär. Ekli ösüşlüğün ödeninde bolsa halkyň bekýidi bar. Çünki biziň ýurdumyzdy döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.